Salam ekran dogunlar, salam edilişler. Git çaşy, hormatly tamaşaçylar. Öňüňize bereket, ömrüňize bereket. Sowuklama sebäpli bir iki çöpdelep şular ýalaky efire çykyp bilmedik gepleşiklere gatnaşyp, goşulyp size ýörüýte gepleşikler taýýarlap bilmedik. Şoň üçin aýplaşmaň, oňdaşyndanam ýarawsuzam bolsaň, pagy işler üçin ulgamaly boldy, başga işler zatlar boldy. Şoň üçin aýplaşmaň. Şu gün bir gyzgadyk efir etseňdi paýş etdiler tamaşaçylarymyz. Awa käbir ýagdaýlar bilen maglanyşykly bir öz garaýşyňyzy, öz pozisiýaňyzy şular ýalaky belletseňizdi paýş etdiler. Şoň üçin size käbir temalardaky garaýşlarymyzy beýan etmek isleýän, hatda öz garaýşymy beýan etmek isleýän sebäbi bir men hak bileleşiginiň adyndan ýa-da dünýä türkmenläriniň demokratiýa platformasy bolsun ýa dünýä türkmenleri hereketi bolsun, olaň adyndan şular ýalaky men nemeni aýtyp bilenmek, garaýş beýan etip bilenmek, her kimiň öz garaýşy bar, her kimiň öz pikiri bar. Hiç kimin pikirine täsir edenok, etmelem de. Ýöne esasy maksat halka peýdaly bolmak, halka kömek etmek. Ina bilişiňiz ýaly orazyň ýagdaýyndan soň dürli üýtgeşmeler bolup geçdi. Hawa esasy soraglaryň biri şu halk köçä çagyrylýar. Hoşol näme üçin halk köçä çykanok, näme üçin halk ayağa alanok diýip şolar ýalaky soraglar gelip boşdy, köp sanly gelip boşan soraglaryň esas soraglaryň birim şu. Hawa özüne opozisiýa diýenler, olardyň özüne opozisiýada diýenok, olar türkmen halky diýär, ýagny biz türkmen halky diýär. Eger siz türkmen halky bolsaňyz, türkmen halky adynam ulanýan bolsaňyz, hawa onu näme üçin türkmen halky, bu halk siziň wadalaryňyza ananok. Siziň berýän sözüňize ananok. Size bil bağlanok. Hiç ili siz näme diýseňiz edenok şu türkmen halky. Onuň siz näme türkmen halky bolýan. Onuň oýun oýnap, her hili oýun oýnap, bar bilýän zadyňyz ýalan, putsa-pujurluk, sokuşluk. Hawa öýdüderli ýagdaýda biziň kanalymyzy her edýän tomoşaçylarymyz bilýänler, bir türkmen gyzgelinleriniň adyndan Haramdaga yüzlenme diýilen bir video goýuldy, şo taýyk sesi berdiler. Hawa o taýda hiç ili bir hereketiň ýa bir zadyň reklamasy işdat ýok. Dogrudanam ses täsirli, ören çeper. Şoň üçin ulanıp bolýarmy diýdik şu sesi, başga ýerde ulanylmadymy diýdik. Hemme kişi ulanıp ýör, bu awtarlyk dawasy ýa-da hiç zady bolmaz diýdiler. Bizem bolýar diýdik, ondan ýanky sesi video görünüşine getirip türlü şekiller, suratlar bilen ýasap efire berdik. Bir näçe gün geçenden soň hawa şikayet gelýär. Öňünden sag bolsun çemenöre uýamaz duýdurdy. Agam diýdi, şu duzak bolup biler. Sebäbi diýdi, şol zenan sesi, şol yalan propagandaň çägine ulanylýan zenan sesi, şol yalan propagandaçylaryň hatarynaky biriniň sesi, şolardan näde peýda gelmez, ziyan gelir diýdi. Onuň mene mintek oýlanyp ýetişmänken bir seretsem YouTube'dan duýduruş gelýär. Şo videonu diýe biz diýe aýyrdyk diýe şeýle şikayet boldy diýe. Onuň menem bu nähili şikayet, bir awtarlyk haky diýip, awtarlyk dawasy bar diýip. Ondan seretdim. Şo türkmen halky kanalyň ady şeýle, türkmen halky plany. Beh diýdim. Bize türkmen halky üçin jan edip ber. Türkmen halkyn bizi diýdim näme şikayet edýärmi YouTube'a. O nähili bolýar? Taýda bir düşünşmezlik baýarly. Onuň YouTube bilen ýazylyşyp
yazışıp başladık. Onun men yüz vermenlerin bu Türkmen halkı sözünün ıydınna bir 3 harp bar eken. Ondan son şu YouTube'daki şu nemeler bilen, müşteriler bilen neme diyen, hizmet eden gurrundur geçirýänler aýtdy. Şolar ýalyky diýdi. Ha diýdim, "Güý, şeýleme, bagyşlan onu" diýdim. Onun arhivini seretdiler. Awtarlyk haky bilen baglanşykly hiçzat ýok aslında. Olar ýaly dawa da ýok. Ýöne bular pursatdan peýdalanyp derrew şolar ýalyky şikaýet edip, dawa edip, bulan bar maksady indi bulan prosmotory düşdi, tomaşaçylary düşdi, ýydarlayanlar düşdi, agdalary düşdi. Hemme zady bulan pete gaçyp gidip otur. Näme üçin? Sebebi bulan bar bilýän zady yalan. Diňe yalan. Yalan bilen gitseň iň soňunda barjak geriň boljak zadyň şowsuzlyk, maskaraçylyk. Maskara bolup gidip oturlar. Bir yalanam däl, ýyzynam ýöne beýleki yalanlarym sepläp gidip oturlar. Rossiýada Azat Türkmen aktivistimiz şol İstanbullu aktivistler bilen baglanşykly oýnalýan oýunlarda inha meselem nämemişin bir näçe sany şol ady belli yalan propagandaň öňüni çekýän toporun aktivistleri biz Türkmenistana gitjek, o bize pul kömegi gerek diýipdirler. Onuň Azat Türkmenem öz hasabyndan epeslice bir dolary geçirýär. Şolun adyna olar Türkde gezip ýörler. Ýöne giden oklar Türkmenistana. Berde adam ýalňyş ýa. Elbetde birinji ýalňyş adyň ýalňyşy olar ýalyk adamlara pul bermeliler. Onuň ýene şu taýda sizden bir zada haýyş etjek bolýan. Hormatly teletamaşaçylar, mehriban illeşler. Türkmenistana gitmek problemany çözen ok. Ýollaryň açylmagy size Türkmenistana arkaýyn gidip geler ýaly diýip size ýol açanada, size 10 sany samolyot uçury berende mesele çözülen ok. Diktatorlyk we şo diktatorlygy imitläp oturun, ekläp oturun sebäpler, kökler, şol şaýka, mafia, bara, şol dura häkimetde şol. Onuň bu nähili gitsen Türkmenistany düzeldi bilýän. Intak hiç saat yokka, hiç saat yok. Hiç saatın ıysam yokka adamlan doğan garnaşları soruğa çekilip, basış edilip, psikolog basış edilip, şolun nervisini oynayalar. Yerli polis ve hukukçuluk işgärleri. İntak hiç saat yok. Iysam yok. Iysam yok. Hawa, onun Türkmenistan'a şolar ýalyky bir ýagdaýda saklanýan iki adamdan biri dilin saklap bilen ok. Şugulşy diýmek yalan. Ýöne iki adamdan biri dilin saklap bilen ok. Şoň üçin sehel bir zat bolsa, hökman, gizlin gullukluň, hökman rejimiň gorawçylarynyň eline geçýär maglumat. Indi şolar ýalyky berk düzgünde saklanýan ýapyk elhenç zalim bir rejimiň golasyndaky ýurtda listoka ýaradylýar. Yaman geň zatay. Hawa planlar tutuldy. Şol tutulan adamlar bilen baglanşykly halkara adam hukuklaryny goraýan guramalary kömege çagyrýan bolsaňyz. Näme üçin şol adamlar hakyky maglumatlaryny bereňiz? Şol adamlar nähili nirde näde tutulanyň barada anyk maglumat hiçzat bereňiz. Gümürtük. Hemme zat gümürtük. Ya. Bulam. Türkmenim kanalyna eden hüjümüňiziň size üstünlük getirmäniň üçin ýene bir oýlap tapan siziň bir nemäňizmi? Yalanyňyzmy? Oýunuňyzmy? Duzuňyzmy? Siz aktivistlere duzak kurup, aktivistleri sokup, satıp bolmajyn bolduňyz. Inni
adam hukuklaryny guramalary, halkara guramalar satmak niyetine geçtiňizmi? Inni başga bir etaba geçdiňizmi? Inni aktivistleri oynap bilmejeňizi, halkyň oýanandan, halkyň oýanmagynyň öňüni alyp bilmejeňizi her hil wada berdiňiz, halk size ananmady, siziň ýygyňyz düşmedi. Düşmez bu halk. Samsyk däl. O ki saniye şok, ay halk şeýle beýle diýip otyra diýersin. Bu halk kimden gowul ya. Netijesini hem görüp otyrsyňyz. Inni aktivistler sokup bilmäňiz soň, inni halkara guramalara yalan maglumat bilen halkara guramalar sokýanyňmy? Ya sokjak bolýanyňmy? Soradylar bizden hem şeýle zat barmy diýip. Siziň ýadyňyzdan çykarýan zadyňyz bar. Biziň Türkmenistanyň içinde daşary urtlardaky neşirler bilen, habar urluklary bilen işleşip oturan tejribeleri habarçylarymyz bar. Biz işleşip oturýarys olar bilen, siz ýaly fantaziýa bilen meşgullanymyz. Döwletiň içinde de tanışlanmaz bar. Döwletiň içinde de çeşmeler bar. Hiçbir tasdiklamady. Hiçbiri tasdiklamady. Tapıp bolan akşalan ýygyny ýok olar ýallar. Siz nerden tapýanyz? Ya o siziň diýäniňiz başga planetadamy? Şular ýalaky sokuşluk, yalan, alda adam allamak näme gerek? Näme gerek? Ha? Näme gerek? Pul soraýanyz halkdan. Aho, bedinemisler, binamyslar, haramzadalar, doýmaz, dolmazlar. Türkmenistana pulun vermän allap çürkek gaýdan adamlaryňyz azmy? Şo yeten okmy? Şo yetikdämi sizi? Inni siz ýene daşary urtda bir garna aç, bir garna dok, ujup sözjo pul alyp berenlerden pul ýugnajak bolýanyňmy? Sözüm yok, sözüm yok. Inha mekromanda onlar ýazýanyz, soraýanyz, ýöne dogry masam dilim maram. Men şuň gepleşikde şu zatlara girjek geldim ýöne soraw ýazyp otyrsyňyz, şu zatlara bir jogap berseňiz diýip. Bu temada çykyş etjek köp sanly aktivist Türkmenistanyň watandaşy bar. Şolar çykyş etjek diýerler. Netip bolsa olary şu Türkmeniň kanalyndan size ýetirers, siziň öňüňizde hemmete çykyş edip öz baştan geçiren ýagdaýlaryny, kimiň nirde, kimi näde sokanyny, zadyny, hemme zadyny aýdyp bererler. Biz bir anketa goýduk sahypada. Şol sahypada birinji bölüm, şol birinji soraw kanalla nähili mazmunly, nähili temaly gepleşikler görmeň isleýäňiz diýilen sorawdy. Birinji soraw iň köp birinji variant, iň köpüm şoňa gyzyklanma bildirilip, şoňa ses berilipdir. Olam syýasy we jemgyýetçilik temaly gepleşikler köp görnüşde, aglaba köp ýany kanallarky gepleşikler syýasy we jemgyýetçilik temaly bolmagyny isteýär tomaşaçylar. Bolmasa biz medeni tarapa esasanam şu watandaşlaryň aň düşünjesini ösdürmek işlerine gönükdirjekdir. Onuň bir azajygam şu yalandan tökmetleň uzagynda durup kim näme diýse şonu diýsin, hiç kime de jogap berjek gel, kim näme şonu etsin, şolara kommentariýa etjek gelip şeýdip karara gelipdik. Ýöne bu gelip goşýan hatlar, islegleri bir tarapa goýup bolanok, onuň halkyň beýdip gözügüni ýagdaýda boluşy hakykatdan hem çekip çydarýarlar. Halkyň öz derdi, hemme zady özüne ýetik, o zalim, binamys, bigaýrat, diktatorlygyň ol haramlaň edip ýören zatlary aňrýany bilen ýetip turka biram beý daşary urtdakylarym beýdip ýene halky çürkäp, ýene halkyň bäşmanadyna göz dikip şeýdip ýörler, bolar ýaly. Bular ýaly iş edilenok, iş edilenok bular ýaly. Muňa iş etmek diýilenok, bu maşeýniklik, maşeýniçisi boly. Ağlamak, talaňçylyk, başga zatlar.
Tamam yok, hiç adam yok. Bu bolup görüşlerini, etip görüşlerini inni. Sonra görýärler. Şol kanalymyzda Türkiýede gurulan Türkmenistanyň studentlerin raýdaşlyk jemgyýetiniň başlygy Ömrozok Omorkuliýew bilen baglanşykly menne bar bolan arhiwiň bir uzundan şol Ömrozok Azatlyk Radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşiginde men taýarlanan gepleşiginde gepledi. Şol sebäple Türkmenistanyň diktatura rejiminiň gadabyna duçar boldy. Men şol gepleşigi dogry goýdum. Gepleşigiň içinde diňe Azatlyk Radiosy diýip edilýän sesleri aýyrdym. Gurrun bolmady ýaly. Awtara men şo gepleşim. Şoň üçin gurrun bolmasa da şo taýlaryny aýyrdym. Sebäbi bu kanalla o radioň adynyň azalmagyna gerek ýok. Şoň üçin aýyrdym şo taýlaryny. Galan ýerleri edil originaly ýaly dur. Inha dinlemedik bolsaňyz dinläp görüň şo gepleşigi. Şo taýda Ömrozok Omorkuliýew näme edipdir? 20 ýyllyk azatlykdan mahrum edilip owadan näpä iýerler ýaly. O däl bahana. Bahana o däl. Bahana näme? Bahana şu. Daşary ýurtdaky Türkmenistanyň watandaşlaryň guramaçylykly ýagdaýda erkinlik görüşini başlamagyny isleýän ok rejim. Şoň üçin rejimiň bähbidine şu daşary ýurtda hakyka oppozisiýa aktivist hereketleriniň döremeğini, bileleşmeğini, bileleşip hareket etmeğini näçe päskel berýän alasamsyk, yalançy, maşenik, haramzada, ruh hassasy, nirde bir ýykmanna tat ba bolsa ogry, jümri allawçy, şolary oppozisiýa aktivistler ýaly edip çykaryp görkezip, şeýdip adamlaryň ünsün soğup, adamlar güýmemek. Rejimiň bähbidine. Rejimiň bähbidine. Gülmeli rejim bilen işleşmeýänem bolsa, şol bir bähbide hyzmat edýärler. Olam näme? Halka garşy. Halkyň bähbidine däl. Hiç ýyl halkyň bähbidine däl. Näçe gerek çağırdyň halky köçe? Näçe gerek halka provokasiýa etdiň? Bu halk sana ananmady. Näme üçin sen öz kanalyň adyna Türkmen halky, halk hereketi, näme plany, halk siz däl. Şu halk size ananman, sizin ýygyňyza düşmän, sizin çağırşyňyza jogap bermän, sizin gözüňize sokdy şu hakykaty. Sokdy sizin gözüňize. Inni bir birazjyk ynjalyňda, inni bir oturup seljeriň. Biz nirde ýalňyşýar, ýa-da bizi nirde kim nädip ýalňyşdyrýar, ýa-da bizi kim nädip oýnaýar, biz kimin oýnatgysy bolup otyrys. Eger siz hakykatdanam halka peýda etjek bolsaňyz, halkyň bähbidine iş etjek bolsaňyz, şeýdip özüňizi teredide çekip görüň. Özüňize bir analiz ediň. Sizin bu bolup barşyňyz maskaraçylyk. Ina Türkmenler şeýle bolup berdi ýalar. Awa diňe de bolsa bir ýawraýçylygyňyz ziýanam ýok. Awa öz şol çukuruňyzda, hajatkana çukuruňyzda boguluň diýse bolýar. Ýöne gynandak desem Türkmen jemgyýetiniň bir agzatda anyň siziňe medýan passapojurlyklaryňyz, haramlyklaryňyz ýene ana keseden teredýän üçin Türkmenler şeýdip berdi diýen gurruna sebäp bolýar. Şoň üçin mejburi ýagdaýda biz ýene halkymyza, watandaşlarymyza duýduruş bermeli bolýar. Äge bolun, duzoklara düşämen. Gaty köp duzok wa, gaty köp oýun wa, kimin näme edip bereni belli-de. Bize hiç ýyl täsir edibilen oklar, hiç saat edibilen oklar başgaça oýun oýnap başlaýarlar. Namartlap, başgaça rejimiň eli bilen bu gerek basyş edip, gasaş edip deňek görýärler. Ýöne onuň başaranlyk. Rejim bize 2003-nji ýyldan bäri edenini edip gelýär. Boýnagmedik, bundan soň boýnagmer. Rejim bilenem bile gelin. Özüňiz gizlenip rejimi üstümize ýiberýäňiz-de. Şo beýtmäň, rejim bilen bile gelin. Elin gayratyňyz bar bolsa.
Rüstemcan salam, men sana iyi verdim, meni giyir bilen oňa diýen. Men telefon kamera hökümünden ulanylan soň telefonu seredip bilenmek. Awo. Sen telefonuňy ütködük gör ya tabletini, planşetini, zadyny bolmaly, kynçylyga bolmaly bu programmada. Bu programmada kynçylyk bolmaly. Ziýany ýok, inni kerek gellersiň ondan. Inni ömrülük meselesine gelsek, ömrülük meselesini näme üçin biz şolary ýalaky gün tertibine getirdik? Ömrülük şol men taýarlan dünýä türkmenleri gepleşiginde aýdan sözleri eden çykyş üçin aýyplandy diýilýär-de. Ana bir troll geldi. O taýda hiç ýyly erbet zat aýdylanok. Bir kanunda adam aýdylanok. Türkmenistan halky dogry aýdýan, halky çağa ýaly etdiler diýen, ona mäder men düşündirjek. Inni ömrülük Umar Kulüfi Türkmenistanyň Ankaradaky ilçihanasyndaky baş konsul Murat Akmamedov we ýanyna özüni Guwanç diýip tanadýan biri, olaňam gürrüňleriniň ses ýazgysy ba, hemmesini goýup gitdi ätiýaşdan ömrülük. Bir zat bolsa, agam şu zatlar sende dursun diýip ömrülük şolary ýaly goýup gitdi. Ömrülüň jemgyýet gurmagyna esasy rolu oýnan yakyn adamlar, men onlar çeýlen bäri gowy dostluk saklap beren adamlar. Şolar bilen maslahat edildi, jemgyýet gurulandy. Inni o taýlaryny geçeli ol uzak gurrun aýratyn gurrun etip bilýär ony. Ömrülük näme üçin şolary ýalaky Türkmenistana äkidilli we batyrly? Sebebi guramaçylykly ýagdaýda daşary urtak türkmeniň guramaçylykly ýagdaýda erkinlik, demokratiýa, hak hukuk görüşini işlerini alyp barmagyny isleýänler. Şoň üçin etdiler. Ýaşlardan urkýarlar, näme üçin? Esasy 3 ýaşlar. Şoň üçin üns berim. Ýaşoklaram ýaşlary ulanýanlar, beýleki ýalan propagandaçylaram ýaşlary ulanýanlar. Şoň üçin ýaşlar özüňizi allatmaň, özüňizi ulanyrtmaň. Türkmenistan halky sen nemelerini goýýan diňöňe ýaýnar diýär hawar. Inni ömrülük meselesi şu. Şonu ömrülük inni dernek şol jemgyýet gurmagyna biziň ýakyn dostlarymyz kömek etdi Osmaniýa şäherine. Yörük Türkmen, Türkiýedäki Türkmeniň Yörük diýä Sarwa Türkmeniň federasiýonlary zatlary olaň hemmesi kömek etdi. Maslahatly hereket edýär. Öňe şonda men ömrülüge bir zat aýtdym. Ömrülük diýdim. Şu daşary urtda özüni oppozisiýa diýen, özüni öňdäki aktivist ýaly görkezjek bolýan adamlar bilen ara gatnaşyk saklanda häzir bolýdy. Hemme zady dolu aýtmagyň şolara diýdim. Syryňy bermegiň şolara diýdim. Ömrülüge. Ýöne ine köp watandaşymyzyň men özümüm kyn anandym. Hakykatda sebäbi ajy, hakykatda inanmak edil ajy bir işten almayan bir zady çeýnäp ýutmak ýaly ýürek bulanjy. Hakykatdan gynanýan sebäbi. Şolar ýaly ruhy täsir etdirýär. Göz goýunly türkmeniň şu göz goýuny ýagdaý. Ýöne gynansak da ömrülük şu orad meselesini aýtjak. Gynansak da şu ömrülük edil häzir şol türkmen aktivistlerini satyp türkmen halkynyň adyndan pul ýasajak bolup daşary urtda bir garny aç, bir garny dok gul gırnak ýagdaýda işläp
5 manat gazanyan zähmet migrantlarynyň jübüsindäki inni 5 manada gözdiken şu yalan propagandaçylar bar. Anha şolar şo adamlar. Bu adamlar Abdukulüf Pakir wagtynda şo wagtky opozisiýa mümkinçiligini, şo wagt biziň şu günlere düşmezligimiz üçin şo wagt ele geçen pursadam yakyp satyp ýok eden şaýkalar. İnnem şol şaýkalar ömrüdok bilen baglanşykly wakalarda da informasiýany rejime satan ýene şo şaýkalar. Näme üçin? Sebäbi bular bir nomer bolmaly. Oppozisiýada, aktivistlerde bulardan öňde hiç kim bolmalylar. Bulan yalanlaryna, yalan propagandalaryna hiç kim päsgel bermeliler. Bular eden ne dip görmeli? Ýurdun içinde diktatorluk rejimi ezmeli halky, ýok etmeli, oýnamaly, talamaly, pulun almaly, eline namusyny baskylamaly, her zat etmeli. Daşar ýurtda da bular etmeli. Bu adamlar köpüsi. Pul uğurlap gaýdan. Ya adamlaryň pulunu bermän gaçan. Türkmenistanda döwletde işlejek bolsaň korrupsiýaň daşyna çykyp bolany. Kökman korrupsiýaň işine girämeli. Şol korrupsiýaň algaty bolaýmaly. Başga görnüşde istat bolanok. Bolanok bunu bilýäňiz, özüňiz bilýäňiz. Şeýlemi? Indi Türkmenistanda biznes eden adam näil biznes edýär? Siz Türkmenistanda näil biznes edilýänini bilýäňiz-de. Dogry dämi? Men Türkmenistanda biznes etdim diýen adamyň Türkmenistandaky diktatorluk rejiminiň guran sistemasynyň içinde pul gazandym. Şondan menem peýdalandym diýmek bolýar şoň manysy. Mana da siz düşünün. Şoň üçin ömrüdok ýalňyşdy, ömrüdok. Şol adamlara öz maksatlaryny aýtdy. Ine sıram däl ol aslında şu studentler bilen näme etmek isleýänini, studentler bilen näme edip boljagyny şol adamlara aýtdy, potensiýaly aýtdy. Ine iň esasy zat şu Türkiýede bar bolan ýaşlar bilen studentler bilen bar bolan potensiýal güç, mümkinçilik bar. Şonu bütün kartlaryny açyp öňüne goýan ýaly edip ýanky şol daşary ýurtlarda özüne oppozisiýa aktivist diýenler bar. Sat adam satyp berenler. Sokuşlukdan başka, tökmötten, yalandan başka hiç zat bilmeyenler. Ana şolun eline şey dip berdi. Ol informasiýalaram gitti Türkmenistana. Türkmenistan'da jemlenni. Soň gaýdyk geldi Ankara'daki konsulxana. Murat Akmammedowyň öňüne geldi. Murat Akmammedow baş konsula buyruk berildi. Şunu edip alla watalyp Aňryk alyp gidin diýip. Başga görnüşde alyp gitjek bolsa, uly gokturup bilerdi. Sen Aňyrda saýlawlar barada mejliste çykyş etmeli, eýtmeli, beýtmeli, go edip ýaş oglan näme? Birazgam populiarnas gerek, şöhrat gerek, özüňi tanatmaly, öňe çykarmaly. Kömek gerek. Ondan mundan jemgyýete sebäbi gollugsyz hiç ili jemgyýet işleri Türkiýede öýrenok, başga ýerde de şeýle bir ýerden himayet gelip gollug berip durmasa bolanok ol işler. Şeýdip hemme informasiýany bu edäjek işlerini, planlaryny paýlaşdy ömrüdok şolar bilen. Olaram edil orady we orady ýaly beýlikler satyşlary ýaly satdylar. Satylşyk Abdukulüf döwründe boldy, satylşyk ömrüdok wagtynda boldy. Hemmeti bir ekrana çıkanlar var, ana şolun hemmeti adam satyan şolar. Şolar. Munam suud etdil. Dolu suud edildi. Hiç gili gürrüňsiz. Şoň üçin inni köçe çağırýanlaram şol. Köçe çağırýan şol adamlar bizar boldy bara. Bu halk bulardan bizar boldy. Inni bulara da ananyň oklaram, sereden oklaram, hiç adam eden oklar, inni bularam şu YouTube'dan gazanyp oturan pullaryny azalyp gidip otyra. Bar derdi şol. Inni gördüler wagtlar YouTube'da da bir iş edebiljekler. Inni
Bizim vatandaşlarımızın cüýsündäki 5 manada göz dikdiler. Her kim 5 manattan berse hasap edýär. Hasap edýär, oturýar, hasap edýär. Näçe milyon türkmen var meselem. Daşary ýurtda. Her biri 5 manattan berse näçe bolýar? Inha bilen bar hasaby. Inha bilen bar patriotizmi. Bilen bar watanperwerligi. Halk üçin edýän aladasy. Ana, mehriban oğullar. Gynandagam. Biri Oraz bilen malaşykly. Ştaýda. Sorady. Oraz deportasiýa bolanok, Oraz karantina aslında Oraz özüne seretdirýär, saglyk ýagdaýyna seretdirýär. Sebäbi 21 gün ýalňyşmaýan bolsam, halkara zonada hiç ili amatly oňoýly şertler ýok. Gaty erwet ýagdaýda hem stres, hem ýuwunyp zat edilen bolanok. Şo gaty erwet ýagdaýda saglygyna da täsir etdi, ruhy saglygyna hemme tarapdan täsir etdi. Şoň üçin Oraz saglygyna seretdirýär. Gowy özüne gelenden soň, gowy özüni dürsenden soň nesip bolsa, şu taýdan siziň bilen Oraz efirde habarlaşar, dertleşer, hemme duýgularyny, pikirlerini siziň bilen paýlaşar. Orasyň problemasy ýok. Döwlet Jumakulow. Orasyň hemme ýagdaýy gowy. O Türkmen halky iPhone berjek, ýok 500 berjek, ýok onu berjek, bunu berjek. Halk bilýär. Daşary ýurtdakylar bilenok, ina daşary ýurtdakylar näme diýär daşary ýurtdakylar? Döwlet baýhanyny. Baňa sen näme etdiň diýär. Döwlet baýhan 90-njy ýylyň başynda garaşsyzlyk alandan soň Türkiýe gaýtdy. 93-nji, 94-nji ýyllar intak Türkmenistanyň bilinmeýän, tanalmaýan kagaz ýüzünde bir näçe döwlet ikrar edenem bolsa, doğru bilinmeýän, tanalmaýan bir döwletdi. Türkmenler hem şeýledi. Tarihçi, gowy tarih bilen iş salşýanlar bilýär Türkmenden kimdigini, ata-babalaryny. Ýöne şo birinji wezipe nämedi? 90-njy ýylyň başynda. Türkmenistan bilen bir döwletiň garaşsyz döwlet boluşuny, garaşsyzlygyny Türkmeni tanatmakdy. Türkmeniň garaşsyzlygynyň ähmiýetini elinden gidip bilýär. Sebäbi adamlaryň kellesi SSR döwrüne programmalanan. İstenlik wagt satyp bilýärler, istenlik wagt ýene özüni eltip borsun gujogyna ýa ýene biriniň gujogyna atyp bilýärler bu adamlar. Bu adamlar şolar ýalaky, başarjaň däl bular. Bular ýalta, bular mutgor, bular paradit. Şoň üçin hem özleri rahmet çekesi gelenok, iyiliň sırtyndan gowy ýaşaty gelýär bular. Şoň üçin hem bulara gulçuluk sistemasy, diktatorluk sistemasy şoň üçin gerek bulara. Ana şoň üçin. Şoň üçin ana bular siziň jüwüňizdäki 5 manada gözlük gelýär. Daşary ýurtda bolup, daşary ýurtda ýaşap, şul işleri nähili edip bolýanyny bilen oklar. Näme üçin halkdan pul almaly? Siz halka pul berin. Halk gözgüýni ýagdaýda. Hani siz halkyň toporudyňyza, halkyň hereket etdiňize, halkyň adamydyňyza. Halk bilen ýokmu şu halkyň ýagdaýyny? Bilýän bolsaň näme üçin halkdan pul isleýän? Özüni lider ulan eden birem ýadyňyza düşen bolsa özüni lider ulan etdi. Ýa-da olan bir video goýdy, şular ýalaky. Pul isläp. Soňra pozdy şonu. Şol liderem. Ay bor aýtmaýyn. Maňa da bir zatlar diýdi bolym, bor gerekkä. O gurunlara girmäliň. O Türkmenistan halky, Hany Murat Gurbanow halk köçäçik ýar diýdi, näme boldy? Her gedek şey diýenni 2 adama basýarlar, muny düşünüp görýäňizmi? Ana özüň aýtdyň, soragyň içinde jogap bar. Tema Guseynov diyor, troll, sen maşenik dipdir, tügeleme.
Maşeýnik bolýanlar men ýaly bolsa armany ýokdur. Onda türkmen halkynyň gaty tyr wagtda o günler görjegi garantiýa. Aktivist bolsam näçe aýlyk berjek diýe. Ali Bilginni biri. Aktivistlik meýletin edilýän iş. Şoň üçin aktivistlik pul bilen, aýlyk bilen edilen ok. Ony sen öz gollayan toparlan hereketlen gara şu halka pul höýdürläp halky satyn aljak bolýanlar. Satyn alyp bolýan adamlar halkam satyn alyp bolýanlar öýdýärler. Halky satyn alyp bolýan bolsa, halk özüni satdyrar da şonça wada. Sattyrana wa halk. Ali bilgin. Şolar ýaly pul höýdürleýänlerden sorak gör. Bizim ahlakymyzda, terbiýämizde watan üçin görüşmek pullu däl. Pullu däl. Bu bizim borcumuz. Türkmençilik borcumuz. Şo watana borcumuz. Geljekki nesillere de borcumuz bizim. Şoň üçin bu biznes däl. Şol yalan propagandalar üçin, yalan propagandaçylar üçin bu biznes. Ondan mundan olar pul alyp otyrlar. Käbirler eýýäm olan kimdigini bilip pul berýän pulundan kesdi. Ýöne şolaň mentaliteti, şolaň düşünjesi, şolaň logikasynda pul bar. Şolaň hudaýy pul. Şolaň lewidi pul. Şoň üçin şolardan sonra biz pul meselesini bilemiz ok. Men puldan başym çykan ok. Ali bilgin. Başka? Ramazan Cuma. Bular ýene özleriniň kimdigini subut etdiler. Çünki olar şol toplayan 5 köpüklük adamlar da onu halka beýan etdiler. Hawada yıkılan görüşden doymaz diye. Şoraýaly kolya bu häkimeti dürli dilli uşukluklar bilen ele geçirjek bolýanlar olar üçin azart. Bilýärmi? Azart ni igra diýilýär, azart oýunna olar üçin. Olar üçin poker oýnanýaly, kart oýnanýaly, kazinoda oýun oýnanýaly olar üçin halkyň ykbaly bilen oýun oýnamak. Bular üçin şeýle, şoň bulara bildirýän zat ýok. Innem jübüňizdäki 5 manada 5 euro, 5 dollara häzir bolun. Indi şoňa gözükdiler. Galan zatdan hiç zada başar ölmediler. Indi geldi şoňa diýredi şu wagt hemme ýagda. Türkmen döwleti gowur sora berdi, ömrüň uzak bolsun sag bol. Döwlet aga size bir sorama Berdimuhammedowyň aýryljagy hakykmy? Berdimuhammedowyň aýryljagy hakyky, Berdimuhammedow ýerine ogluny taýýarlady. Moskwa gidenlerini de hemme berilen sözleri, wadaları iki taraplayın tasdikladylar. Häkimiýet şu serdaryň eline geçti. Ýöne ofisanly resmi ýagdaýda bu elan edilen ok. Türkmenistanda ady we bolan kanun we şol kanunyna görä 40 ýaşmy näme diýilýär. 40 ýaşa gelenden soň inha serdara geçer häkimiýet. Saglyk ýagdaýym sebäpli diýip çekiler, serdara geçer. Vesselam. 3-nji diktatoryňyzam size şeýdip gutly mübarek bolsun. Daşary ýurtdaky ýaşoklar, yalan propagandaçylar olaram belki eýam düşünýüp goýanlar serdar bilen. Ýene bir sorawa bu halk näme etjegini bilen ok, kime inanjagyny bilen ok diýmiş. Diýipdir, sabarly bol. Hoy sözüň bilen men alalaşamok. Eger bu halk näme etjegini bilmeýän bolsa, kime inanjagyny bilmeýän bolsa, sabarly bol. Seret bilmeýän bolsa. 25-nji sentýabrdan öňkü yalan wadalara, çağırışlara inanyp özüni ýakardy bu halk. Özüni allatdymy? Özüni sattyrdymy? Özüni allatdymy? Alladan ok.
inha bir näçe on ýaňy ýakynna. Indak tamdyryň gyzygyna mydan o. Hawa çağırdylar, wejera bolup her ýyl bolup gördüler. Anladymmy? Anandan o. Diýmek, bu halk näme etjegini bilýär, kime inanjagyny bilýär. Bilýär. Näme üçin beýle diýär? 94-nji ýyldan bäri habarçy bolup, şul halkyň içinde gedip gör. Halktan alýan informasiýamy dünýä köpçüligine ýetirip gör. Şoň üçin men halkyň içinde gedip gör. Şoň üçin men bu halky bilýär. Halky gowy bilýänmiň birinji sebäbi şol. Men halkyň içinde. Şoň üçin. Halkyň öz içinden gönümel maňa ýüz tutup men bilen habarlaşan, gatnaşykda bolan adamlar o. Türkmen döwleti. Häzir Rüstem sana jogap berjek. Eger Serdar geldi diýelim, halkyň ýaşaýyşy mundan oňat bolarmy? Bolma sayan şu durkunna galarmy? Elgenç ýagdaýa öwrüler. Ben sanyň ýagdaýy. Sebäbi näme diýilýär? Ata kesbi ogly halal diýilýär. Şoň üçin gaty erwet bolar. Mundan hem erwet bolar. Mundan hem erwet bolar. Görürsiňiz. Ýöne Hudaýlykdan Allah janyň öýde bir zat edip bir zat edämese gaty erwet bolar. Gaty erwet bolar. Döwlet Türkmenistan haçan düzeler, sen bu hakda nähili düşünýän diýip Rüstem tehnik sebäpler bilen şu gün biziň efirimize goşulyp bilmedi. Rüstem bilen aslında gün efir edesim gelýär. Şoň üçin gün efire çykarjak boldum. Rüstem köne aktivistlerden, hakyky aktivistlerden biziň meýdanda görüşen wagtlarymyz YouTube ýokdy, sosial media ýokdy. Bolaýanda da sosial media çykaly, özümizi reklam edeli, şerraýlyk edeli, şu sosial mediýanyň YouTube'umuz üstünden pul gazanaly, pul rollyp olar ýaly etjek nememiz ýokdy. Niýetimiz ýok. Adamyň lewzine aslına bagly o zatlar. Şoň üçin indi Türkmenistan haçan düzeler, sen bu hakda nähili düşünýän diýen. Rüstem, senin bilýän nähili düşünýänmi? Ýöne düşünjämi halka ýetirmegini istedin. Şoň üçin aýdaýyn. Türkmenistan haçan düzeler? Türkmenistan haçanna edilhädir. Türkmenistany hemme tarapdan genasida, gyrgynçylyga, talaňçylyga, jenaýata gark eden diktatorlyk rejimi we şo rejimi ekleýän şoň kökü sebäpkärleri, gollawçylary, şärikleri, şaýkalary, ýallaklary şolar doly ýok edilmese, şolar täsirsiz ýagdaýa getirilmese, Türkmenistan düzelmez. Türkmenistany düzeltmeň birinji şerti aň düşünjäni ösdürmek. Şoň üçin biz 90-njy ýyllaryň başynda görüşe başlamazda birinji wezipe Türkmenistany taratmakdy, türkmenler tanatmak, Türkmenistany tanatmak, türkmeniň ruhuny götermek. İkincem, özüňi daşary ýurtdaky şertlerden peýdalanyp, aň düşünjeli ýagdaýda ösdürmekdi. Dürli kynçylyklara duçar bolan studentlere ýaşaýyş jaý kömegi, stipendiýa kömegi, kitap kömegi, esbap kömegi, nähili kömek gerek bolsa bermek. Oň daşyndanam, okuwynyň daşyndanam hakyky iş tejribesini gazanabiljek dogry firmalar bilen, dogry edaralar bilen staj, praktika geçirtmek. Şol zatlar boldy, esasy edilen işler. Aň düşünjäni ösdürmeseň, halal bilen haramy seljermeseň, Rüstem, Türkmenistan düzelmez. Iň bärkisi, ine şu waseret görüň, daşary ýurtdaky bolmajyň bolup, halky güýmäp, halkyň ünsüni soğup beren adamlar. Şu sokuşluklar bolmadyk bolsa,
şu tokuşluklar bolmadyk bolsa 2017, 2018, 2019, 2020, 21 5 ýyl geçdi. 5 ýylla yaman köp saadetde bolýar. Katowy diktatorlygy yerini taşlap gaçyp gider ýalatsa bolýar. Bolýady. Ýöne gynansaňam şu yalan propagandaçy, ýasama oppozisiýa we ýasama aktivistler, päliýamanlar halky allap şoň arkasyndan döwran sürjek bolýandan oýunlar sebäpli ýa-da tüýşük gidip otur. Näder şuta deýenim sora wady. Cüneyt kan salam. Şuta bir sora wa studentçik bek ýa-da komentary ýazýan, ýazarlap duran bir tomoşaçylarymyzyň biri Turan döwleti arada näme diýip bilýäňiz diýe. Studentçik belki göňüňe yarar ýa-da yaramaz biljekkä. Men Türkiýede şu Turan, onuň türki halklaryň birleşmegi, bir döwlet bolmagy, başga näme diýeli? Onuň seri worklar diýilýär, bozkurtlar, zatlar, hereketleri şularyň içinde boldum. Men öz ruhy maşgalam Türkiýede men öz enatamma, manevi babam, manevi annem, manevi ailem var Türkiýede. Şolaram şu Turan üçin, Türk halklarynyň birligi, birleşigi üçin göreşen ömrüni şoňa bagyş eden adamlar. Bu şoň köpsem şolar ýaly. Bize kömek edenler, bizi ýetişdiren adamlar, şeýle adamlar. Inni bir zada sereden wagtyň realist bolmaly. Realist bolmaly. Hakykat diýilen bir zat bar. Hemme sebäpleri bir ýere getirmeli. Analiz eden wagtyň bir ýere getirmeli. Ine Turan türkü halklaryň birleşmegi, türkü döwletleriň birleşmegi diýilýär. Şeýlemi? Studentçik bek. Ine häzir o mesele geljek. Ýöne men saňa has sada görünüşde düşünüreyim. Türkü halklary bir tarafa goýun. Dürli ýurtlarda galan türkmenler bar. Türkmen sehrada 1916-njy ýyldan soň bölünen Günorta Türkmenistan, häzir Eýranyň häkimiýeti altynda. Türkmen sehra türkmenler bar. Oğlanyň awlan ýurdy Awganistanda. Awganistan ýa Afganistan ýa-ni. Otaýda da epesi türkmen bar. Şeýlemi? Türkmenistan 3 ýurtda şu wagt biziň gepleşip oturan türkmen dilimizde Türkmenistanyň resmi diline gepleşýän, düşünşýän 3 tane ýurtda türkmen bar. Awganistanda, Eýranda we Türkmenistanda. Ýöne şu türkmenniň psikologiýasy, mentaliteti, durmuşdaky esasy maksatlary, esasy mätäçlikleri düýbünden tapawutlanýar. Şoň üçin birleşmek üçin, birleşdirmek üçin umumy maksatlar bolmaly, umumy interes bolmaly, umumy gyzyklanma bolmaly, umumy behwit bolmaly. Türkmenistandakylar garaşsyz türkmenler. Ýöne diktatorlyň zulmatyna ezilýär, ýok bolýar. Eýrandakylar garaşsyz däl. Awganistandakylar hem garaşsyz däl. Eýrandaky türkmenliň psikologi, sosiologi ýagdaýy bilen Awganistandakylarynky bir däl. Türkmenistandakylar kam olar bilen hiç ýyly bir däl. Indi türkü halklar bir tarafa goýun. Şu 3 ýurtdaky türkmenleri serhede birleşdirmek däl. Bir şu internetde, bir sosial mediada, umumy platformalarda
umumy platformada birleşdirip bilýäňizmi? Ýok. Ina näçe ay boldy? Owganistanyna Abdurrauf diýip bir oglanjyk gaçyrly. Toga tutup gıygırdayan videolaryny koydular. Hawa? Şoňa Türkmenistanlar yeterlik derecede reaksiya görkezdi. Görkezdenok. Inha psikologi analiz, sosiologi analiz, şular ýaly hakykatlary ýadyňyzdan çykarman. Inha tapawut. Geçtik. Erannaky türkmenler, şol Owganistanyňky oglanjyň näçe aýdan bäri türkmenden gözüň orkajak bolup şu edilýän şu oýunyň, syýasy oýunyň çoň bilen balanşykly reaksiya, yeterlik derecede reaksiya beribildimi Erannaky türkmenler? Berenok. Sosyal medyada şuňa biz galan türkmenler bolup reaksiya beribildikmi? Beribilemizok. Inni biz duygularymyz bir däl, maksatlarymyz bir däl. Rüstem geldi. Rüstem koyan seni. Geçtik. Selamünaleyküm. Ve aleykümselam. Rüstem hoş geldin. En sonunda başardın aydı yani. O geçti olsun. Gelingem argılı. Sen şu at Gönefir'de. Havarım. Gönefir'de. Görüyorum. Rüstem hoş geldin Gönefir'imize. Rüstem bilen biz Gowdur hemme jantaklar gowum geçti bolsun elingem yaralanypdyr. İş kazasy diýilýär. Allah jan gözden dillen saklasın. Özüňe gowja seret. Akajakkandan oldu. Buna da şükür var. Geçti bolsun Allah gowja. Türkmen halkı. Sağ ol, Allah razı olsun. Seni bir azajyk tanadaýyn ruhsat berseň. Biz Rüstem bilen 2012-nji ýyldan başlap Azatlyk radiosyna işläp başladyk. Rüstem Türkiýedäki esasanam Türkiýedäki işläp beren türkmeniň kynçylyklary bilen baglanyşykly öýdüderli ýagdaýda çykyş edýärdi. Hem efirde hem hamarlar günneliginde hem dünýä türkmenler gepleşiginde öýdüderli ýagdaýda Rüstem çykyş edýärdi. Rüstem bilen bile çykyş edýän ýene bir kysany bizim aktivistlerimiz bardy. Ýöne bular hiç wagt özlerini reklama etmediler. Men şonu öňünden aýdaýyn. Bitiren işleňiz üçin sag bol. Ondan Rüstemem bir deportasiýa etdirjek bolup gördüler. Samolyotyň kapysyny görkezdiler. Ýöne bu da şükür Rüstemiň çöregi bitin ekeni, çağalarından, maşgalasından Türkiýeden aýrylmady. Bolmasa seňem elinde Birleşen Milletler Guramasynyň gorawy wady şeýlemi? Rüstem. Gorawy Birleşen Milletler Guramasynyň gorawy aýrıýetden hem Türkiýede çalışma izin belgen vardı. Resmi olarak, gayri resmi bir şey değil. Resmi olarak çalışma izin belgen olduğu halde böyle olay başıma geldi ama ne diyelim, kader mi, kısmet mi? 94 gün, tamam 94 gün göz altında kaldım. Eşim, benim 3 tane çocuğum vardı. 3 tane çağım bilen var. Hayalım da tamam ben öğrendim. Türkmenistan'a olacak ama çıktık, geldik Çağlam'ın yanına. Yine olan 94 gün ne oldu? Yani buna da şükür. Ne mi? Anlayımıza yazılandır da. Rüstem, şu inha benim İstanbul'la, ondan esasy merkezde, üns merkezde İstanbul var. Şu İstanbul merkezde daşary ýurtlaryň arasynda türlü pikirler, türlü oyunlar, synaşyklar var. Özüňe mine şaýat bolup gelýän. Şu daşary ýurtda aktivistlerin arasynda ya watandaşlara garşy ya watandaşlar bilen bile ediljek bolýan işler, synaşyklar. Sen şoňa nähil baha berýän? Şu oppozisiýa aktivistler dogry ýollamy? Nähili? Döwlet öyle zat var. Şu
Şurada Türkiye'de bolup veren aktivistler, Türkiye'de neçe milyon Türkmen var? 2 milyon Türkmen var diyelim. Aşağı yukarı 2 milyon yakın Türkmen var. Resmi, gayri resmi. Şolardan 100 ya 250 kişi şu şekilde kolla veriyorlar. Ama her bir tarafa kolla veriyor. Herkes şimdi tam yola çıkıyor. Bileleşiyor. Bileleş. Hiç ayısı şunu var. Olan geçenlerde olayları olduğunda kaç kişi gözaltına alındı. Öyle bir şey ki hiç yok ki bana demeyen yılan mın yaşasın. Bana demeyen yılan mın yaşasın deyip de ondan sonra Türkmenistan gulalılık olsun. Türkmenistan gulalılık hiç yaşan olmaz. Hiç yaşan. Bu şekilde 4-5 tane başta olanlar şimdi yurttaşından buraya Türkiye'ye komut veriyorlar. Başta olan 4-5 tane başrollerde olanlar var. Onlar öz biri verirler arasıyla ama. Doğru değil mi? Bravo. Yok bu buna değil diye. 5 yıl oldu da Rüstem 5 yıl. Bir de 2012'den bilelikte egine verip 2012. yılın noyabr ayından beri şu azatlıkta bile işleştik, hareket ettik. Şu sosyal problemaları, halkın problemasını dünya köpçülüğüne yetirilip şu 2017. yıllanam hazırki hareketler başladı. Esası hareketler hem şol İstanbul'lu Arak'tan zehirlenni diýilýänlerden soň tolgunçuklar, sokulşuklar başladı da. Tamam. Şu ara men näme diýeyim? Ara nämemiş? Ara içince koronavirüs yok bolýarmış. Şey diýerler da näme üçin ölen var, ölen oğlan hemme ýaş olanlar. Berdi ölen oğlanlar hemme ýaş olanlar. 50-60 kişi olup oğlanlar işleyen yerine galyan olanlar var, fabrikalarda işleyen yerine olanlar yok. Öýtüp galyan yerlerine hemmesi. Men özüm GGM'deyken, göndericim GGM'deyken Mardan 2 tane oğlan geldi. Bir ölüptü GGM'deyken. Bir ölüptür, 2 oğlanam reanimasyondan çıktı. En namı var, gömü. Dedim, ağam size neyem oldu? Niyeden gelýäňiz dedim. Onun Bannistan çıktık diye Cumalı beri getirdiler, yoğun bakımda yatıttılar. 25 gün yoğun bakımda yatıttılar. Bannistan çıktık diye beri gelirken Türkmenistan'a gidecek. Neyem oldu? Ay diye koronavirüs diye alkol iyi geliyormuş. Şunun için ara içtik. Aradan için okular. İspirdi içtirler. İspirdi içip öyle. Şu ara diyene adamın vücudunda var en namında parmak basmana yeri yok gökte. Gömüyor kol çürektir adam. 25 gün olmakında yatıttı. Onun GGM'den otaydanım Türkmenistan'a uğratıyorlar. Şuraya adamın gördü. Rüstem sen tecrübeli önkü aktivistlerden bir hükümünü umuman şol yankı şol İstanbul'la başlan şol köpçülüklerin Arak'tan zehirlenip ölüp ona iyi çıkmadı hükümet değilli onun Mardak ve Levap'taki hadisalar umuman şolar bahana görkezilip halk köçe çağırıldı. Halk ayağa alırılacak oldu. Halkı harekete geçirecek oldular. Yönü halkı harekete geçirecek olan adamların özleri şüpheli. Halk balara ananok. Ine yan sen aýtdyň ha, näçe 100 adam, yüzlerçe adam, yüzlerçe de däl, la 100'den tähärin geçenlerde geçti. Ona müňdik aýdýanym bana. Olam içinde. Ine niýalan da atlar näme gerek? Şu ya şeyle bolup bilermi? Ziyan yok. Yalanam bolsa, dudagam bolsa, şu bir hareket bolsa bolýa, ýokdan gowdur diýip hareket edilýänkä. Yok, hareket olması go'dur. Yani yalan aytmanın gereği yok. Türkmenistan'ın hükümeti zaten berde ölenleri hiç ayetini alıp gitmedi. Eduşmalı yolları yapıp Türkmenistan'ın Türkiye'nin yolları yapıp hiç ayet alıp gitmedi. Emmedini daha Sarıyer'de kimsesizler mezarlığını gömdüler. Hiç ayetini. Öyle ne oluyor? Sadece koronavirüs değil. Normal başka zaten ölüm olsa alıp giden o hiç ayetini. Türkmenistan'a gelince Türkmenistan'a zaten Marı bilen çağırıyordu bildiğin şekilde
adamlar var ya, öýsüz galdy. Öýsüz galdy. Bilen şekilde kışın ortasında öýsüz galdy. Böyle üstlerine var hiç zat devlet tarafından hiç kömek edilmedi. Kömek edilmedi. Türkmenistan'da zaten diktatörün başı oturuyor Türkmenistan'da. Hiç ile adamlar sen gidip de hekime gidip ardını şikayetini aydarsın. Hekim eder. Yok. Zaten Türkmenistan'ın öyle bir şey kanunu yok. Sadece Türkmenistan devletinin kendi kanunu. Devlet işini işleyenler kendi kanununu halka karşı çok güzel kullanıyor. Ama halkın bir tanesi kendi kanununu kullanamıyor. Hakkını talep edemiyor. Ama sen devlete karşı bir şey yap, direktmen sen diyor sen suçlusun kardeş. Türkmenistan'a bu şekilde gitmedin. Ama halk hiç takdim elde, halk maliyalı kelleden aşağı sarılıp gezip durmalı, devlet işini işleyenler hezir etmeli. Halkı var ya, kişilikten zaten. Kişilikten öyle yetiştiriyorlar ki. Çağalıktan, milisiyeden korkuyor. Çağalık kişilikten, mektebe milisiyeye geliyor, milisiyeden korkuyor. Kişilikten zaten 12-13 yaşında zaten o psikolojik olarak baskıyı veriyorlar. Psikolojik baskı. Vayanı desen aynı şekilde. Normal bütün her tarafta psikolojik baskı. Ayrıca devlete Allah korusun içeri düşeysen işin aittir. Rüstem ruhsat versen şutajda bir sorawlar var. Şolara jogap beren, ondan dowam edeli. Äger şutajda bir sabırly bolyp bir nemämiz tamaşaçymyz döwlet saňa bütün oppozisiýa liderler Halym Rasyň, Murat Kurbanow opşe hemme oppozisiýa birleşelliýse näme diýerdiň diýe. Sabırly bol, provokasiýa soraw berýän, ýöne diýen ýok. Şonda da men saňa jogap bereýin. Halkyň gollamayan, halkyň öz berýän wagdalaryna ananmayan adamlary bilen men hereket etmeýän. Men eňin neslemem hereket etmeýän. Men bir adam däl, men eňin neslemem. Bilelikde karar alınýar, bilelikde hereket edýär. Bir adam karar beren ok bizde. Her kimiň öz düşünjesini aýdýar, onuň şonu biz ýogurýar. Karar aljak bolumyzda da howlgymyz ok, bir näçe gün geçýär üstünden. Gow bişirip şeýdip karar alınýar. Ana şoň üçin halkyň bähwidine iş etmeýän adamlar bilen bileliş bolanok. Halal bilen haramy garmallal. Ýadyňyzdan çykarma. Şoň üçin. Indi ýene bir soraw bar, Rüstem bagyşla. Şu taýda kemine bilen saparykly 30-njy maýa çenli täze Türkmenistany düzjük diýdiler. Geçen günlerde bu gyýyska wagtda nädip etjek bolýarlar, bu işi şu mesele diýip geçäýseňiz diýipdir. Muha diýip biri. Muny diýen adamlar şu taýda ýok, bu kanalda ýok, berde ýok. Özlerinden soraň şolu. Şolaň özlerinden soraň. Ondan hem Türkmen halky bulara bir wezipe beripdirmi, ygtyar beripdirmi? Özü oýnaýa, saz çalýanam özü, tans edýänem özü. Nähil düşünseňiz düşüniberiň. Ýöne bular ýalak provokasiýon sorawlary men goşmasaňyz gowy. Hemme zat görünip durar muha. Näme üçin meni gürledýän bu temada? Häzir ýene bir ştaýda sorawa Türkmen döwleti diýe Turan birligine haçanla adamlaryň dünýä garaýyşynyň we bilim derejesini ösürmezmizden soň goşulsak bolar. Turan meselesinde ýaňy Rüstem bize goşulmanka aýdyşymýaly. Turandan öňürtü öz maşgala agdalaryny birleşdirmeli, öz türkmenini birleşdirmeli, öz türkmeniň bilen agdy bir bolmaly. Ondan soň bir haýsam bolsa bilelişge girjek bolsaň, girersiň. Ýöne Turan diýilen zat hakykatdanam
döwrüň şertlerine, durmuşun şertlerine dol gabat gelýän bir arzu, hyýal bir zat bolsady, şu adeçenni durmuşa geçerdi. Men öz şahsy pikirim, Turan arzu hyýallan başga hiç zat däl. Diňe arzu hyýal. Sebäbi esas ýok. Şonu hakykata öwürjek esas ýok. Türkmenler öz arasynda agdy berdi. Nädip beýleki halklar bilen sen agdy berli gurjak. Öňürti özüň oňarmaly. Soň beýlekler bilen birleşjek bolmaly. Hiç hili şo Turan diňe türkmenler üçin näl beýleki halklara da seredin. Hiç birine Turany döredip biljek, Turanyň nämedigini yeterli derejede bilýän köpçüligim ýok, taýin adamym ýok. Psikolog taýdanam taýinnal, ykdysady taýdanam, hiç tatdanam taýinnal. Edil häzirki Türkiýede Turan gurrungynyň gün tertibine getirilmeginiň bir sebäbi gazalanmaýaly köne ideologiýalaryň gün tertibine getirilmeginiň sebäbi syýasy oýun. Halky din bilen alladylar. Inni halk nähili biziň oppozisiýamyz, aktivistlerimiz, birleşen oppozisiýa diýeli. Şu birleşen oppozisiýa nähili allaýan bolsa, nähili aktivistlerini, watandaşlaryny satýan bolsa, nähili şolar pul bilen zat bilen allajak bolup, ýa şolaryň puluny aljak bolup, dürli oýunlar edýän bolsa, Türkiýede de şeýle oýunlar bar. Şo oýunlar üçin hem Turan, gazalanma. Dünýäde iki sany massa halk köpçüligini hereket ettirmek, ağırlamak için ulanılan iki sany esasy metot var. Birinci metot din, ikincisi patriotizm, şovinizm memdiliye. Millet parallık, milli duygular. Ya dini duyguları ya da milli duygular bilen gaz vermeli. Köpçülüğü. Bollu. Köpçülüğü aň bilim bermän şu iki metodun üstünden gaz versen köpçülük yanlış bilýär. Inha başka näme bar? Sen bağışla. 3-4 gedek ýatyryň. 9-njy maýa çenni neme berdi diýip. Näme diýär? Ramazan juma. Turany gurjoklar bar, ana tabarykly Fan Murat Söýünüw, Murat Gurwanow dağlar bar. Bilemok, şolar gurup bilýän bolsa gursun. Şu wada şolardan gudratly, güýçli hökümdarlar, imperiyalar, imperatorlar gurup bilmedi, şolar neme dermikä? Nastiýa ýatyr. Muho olar boş gurrun ynanma ýalançy, salam bersen alik almaýan adamlardan näme garaşan owurlar, pikir owurlary olaryň kanalypdyr. Öller jogap beren nokta diýe muho. Muho öller jogap bermeýän bolsa men näme diýin? Men olaryň pikirini zadyny bilmene, olaryň kim bilen ýatyp turup görenni, olaryň näme iýip içip görenni, maksadyny zadyny men nerden bilen muhojan? Beýtmede bara. Göýber ýakamy. Bilemok, bilsem aýdardym. Bilemok. Ýöne şolaryň edýän hereketlerine seretseň netije çykaryp bilersiň. Men şonu aýdaýyn inne saňa. Siziň maksadyňyz näme diýipdir? Borýa diýip biri. Biziň maksadymyz halky çürketmezlik, halky allatmazlyk biziň maksadymyz. Inni Rüssem. İnýän döwlet. Aktivist, şu aktivistler bolup görüşünde nähil baha berýän? Her kim var näme diýen? Her kim bilinenden öz bilener. Ýöne bulam gowy. Öz bilenen azından bir öňki ýalaky hissap bilmän gezip ýöre o da kötü. En azından bilenden bilenem gepliye bilmeyenem gepliye. Bilenem gepliye bilmeyenem gepliye. Yine geplesinler. Geplerine ziyan gelmez. Geplesinler. Öyle bir şey ki ben adaletlikte işledim var. Yani bizde de
Türkmenistan'dan bolon biten ya Türkiye'de Türkmenlerin çektiği kıyınçılıkları dile getiriyordu. Edir şumal YouTube'a giren Türkmen aktivistleri, yok Türkmen liderleri. Kaç tane lider var? 4-5 tane lider var. Ödünü ben liderim diyor ama ben daha hiçbiriyle şeyim olmadı. Ama daha iyi. Kursunlar, kurabiliyor musunuz? Ama ne yapabilecekler? Ben onu çok merak ediyorum. Ne yapabilecekler? Geçen gün daha buradan 10-15 gün önce 3 tane Türkmenistanlı olan tutuldu. Doğru mu? Türkmenistanlı. 3 tane olan tutuldu. Liderler o kadar çok... Dur Rüstem. Tutuldu diýäniň şu listoku gurruňy mı? Awa. Yok. Ol habar yalan habar. Türkmenistan'dan hiç seçme şon tasdiklanok. Dowam et. Tutuldu. Edil Şumal sol olanlar içeride. Doğru mu? Tutulmadım diyen. Benim estim tutuldu dediler. Benim estim tutuldu dediler. Yani o şekilde liderler var. Yok biz halk öyle yapıyoruz. Yok halkı biz dört o kadar lidersen kendine güveniyorsun. Çıkar bakalım çıkarabiliyorsun. Bizim halkımızda da öyle bir şey var ki bana değmeyen yılan mün yaşasın diye. Bana değmeyen yılan mün yaşasın. Bana değmeyen yılan mün yaşasın da erti ruh sen çağıran yola çıksa şu önü karşılaşacak. Doğru mu? Yani illa özümüzde mi olacak? Türkmenistan'dan ne mi olacak? Türkmenistan'a o zaman getirmeyecekler. Türkmenistan'a oradan yitirmeyecekler. Rüstem, sen pikiriňe görä. Görüşmek üçin hökman köçäçük buyurmalymy? Hökman protest, piket, zat geçirmelimi? Şundan başka bir görüşüň usuly, metody ýokmy? İllaki ama tamam proteste yurttaşına tamam. Sonuçta sokağa çıkmadı. Türkmenistan'ın halk ayaklanmadığı sürece bu hükümet diktatörü devremezsin. Halk ayaklanmadığı sürece devrebilir miyiz? Devremezsin. Türkmenistan'da yeterli ayaklanıp hükümeti ütködübilecek. Ama halk kalmadı. Hala devlette işleyen organ eşkerleri buram çağılar, buram yaşlılar kaldı. Halk kalmadı. Yaş 20 yaşından vayanni dinip gelen vayandan dinip gelen oğlanlar hemen yurttaşına kaçıp gitti. Ben 35 yaşında men gelenme 15 yıl oldu. Men gelenme 15 yıl oldu. Hemen yurttaşından kaçıp gitti. Türkmenistan'ın yaşlıca üst açık türme. Bildiğin üst açık türme çevirdiler. Ben özümüz 5 doğan 2 tane orada kaldı geri kalan öbür 3 tane yurttaşında. Onlarım çıkıbilse onlarım çık kaçacak. Yurtta kalacak kalıyor. Onun için bilmeyen neyle olacak? Türkmenistan'a yok. Diyorlar ki Türkmenistan'ı biz ele geçireceğiz. Niye de ele geçirecek? Devletin 2000 tane şey var. Memuru var. Polisi var. KGB'sinden tut KGB'ye kadar 1800-2000'e yakın devlet organ işgari var. Nasardan içeriye Türkmenistan'a İran sınırından Afganistan sınırından Türkmenistan'a içeri mi gireceksin? Yurttaşın hakları toplayıp. Türkmenistan ayağa kalksın. Nasıl kalkacak? Bir evde tüpün yok tüpün. Tüpünlere sen yığınadılar. Ne ayağa ayağa kalkacaksın. Tam savaşacaksın. Ayağa kalkacaksın. Ne yapacaksın? Gidin. Milisyon önüne çıkıp git dağılın önüne. Dağılmayalım. Önünde baş çeken kim var? Bir kişinin alıp gidip eşek sudan gelene seni vurdumlar. Onun sonra olamayıp bana demeyen yılan gün yaşasın.
Bayramalı velayetinin Televişken'in müdürü vardı. Hekim kimdi ya? Hekim Anna Kulüf diye. 92. yılda Televişken'in müdürüdü. Bu adamı öyle orada emrettiler. Ondan sonra o adamı yitirim ettiler. Türkmenistan'la. Edir şu malan. Uyuşturucu satıyor adam Türkmenistan'ı uyuşturucu. Bilyeler, kegebeler. Bilye, isterler koca semresin diyeler. Ondan sonra Türkmenistan'la. Soyup soğuna çeviriyorlar. O adam zaten yitirim ettiler. Oluyor Türkmenistan'ı yitirmedik gidilen önkü yıllardan yitirmedik gidilen adamdan sağın sacağı yok. Yitirme diyorlar. Bir evdeni belli de, ne olanı belli de. Rüstem, yankı tema dolong gelsek. Inni şu yurda gidecek, o pul verin, sponsor tapacak, o sponsor taptık, ay eyle beyle. Yankı aydışın yali sol Türkmenistan'ın içindeki hakikatları bilmeyen ya da bilmeyen taraf yurda baranın bilen elin boş. Sen asmandan kaçamam ama sen başka yurtların üstünden geçmeli. O komşu yurtlarım diktatörlük rejim bilen katnaşıp biznes edip oturan öz behvidine işleşip oturan adamlar. Şunu gürleyen adamlar logikası öllü mü ka? Ya şunu gürleyenlere anan yanlarda logika yok mu ka? Yöne Türkmenistan'a gidip iş bitirip bolan oğa, beytip mesele çözülün oğa, ya yine şuna şeyle baka veriyerler de, berdaki maksat şu buradan yörlük bolanna, buradan hani burada etmeli bolanna, ilki başta reaksiya verebilecek aktivistleri keskitlep, şoların ispitegini rejime vermek deyip son için ediliyor şu dağıtlar değil ya. Son meselem pasport meselesinde ispitek düzecek olyanlar, yine bir dağıtlarda ispitek düzecek olyanlar, şulon düzecek olan ispiteklerinin hemmesinin hem rejime yetirileceğinden şüphelenýärler. Aýtdylar ha, biz müň sany adamyň ýygamaly, näme etmeli parti gurmak üçin, oň üçin, muň üçin, eýle beýle her ýyl synanşyk etdiler. Ýöne şu halk özüni ağlatmady, özüni oýnatmady. Şoň üçin inni pasport üçin men ýanglanmasyn diýip mikrofony ýapýanna, ha bu pasport meselesinde sen pikirin. Pasport meselesinde var. Pasport verecekler. Pasport alıp bilmeyen Türkmenistan ne yapıyor pasport alıp bilmeyen Türkmenistan'a barmak izi bilen pasport veriyorlar. Zavran pasportu. Barmak izi bilen. Zavran pasport barmak izi bilen verdikleri için o pasportu sen yurttaşından yok pasport alırsın. İnşallah verirler ama vermezler. Vermezler biliyorum. Benim üstten sağlamam. Benim Türkmenistan pasportunu kanunla yurdun içinde verilýär diýip ýazylan. Kanunla geçýär. Hiç bir bit özüň bilýän azatlıkta kal. Şu köne pasportlaryň üstünde 4 ýyl işledik. Çalmadyk. Vurmadyk, kakmadyk, gapymyz galmady. Näme diýdiler? Türkmenistanyň öz içerki meselesi. İçerki işine biz garaşamyzok diýdiler. 4 ýyl bilemzok diýerler. Onun için ara yok pasport verecek. Partiye vurma için. Partiye vurma için de mümkün kişi. O kadar sen partiye vuracaksın. Gitsen Türkmenistan'a gidip vuracaksın. Yurttaşından parti vurup sen Türkmenistan'a 1000 kişiyi nasıl sokacaksın çok merak ediyorum. Doğru değil mi? 1000 kişiyi nasıl sokacaksın sen? Bunlar internette oyun oynap veren normaller. Yani köp oynasak kendisi virtual.
virtual şol yasama öyle halk yarışmaları Türkmenistan'da men Türkmenistan'da yarışmalar gepleşýän mail var. Diyor Rüstem öňkülük näme ütköşük istat ýok diýerler. Öňkülük. Düýün aşan marda ortadan oldur internetim işten oksattım marda bu ýene. Onun öňkülük. Değişen istat ýok. Zaten oğlunu zaten tayinledi prezident. Serdar'ı yerine tayinlap koydu. Adam kapitandan podpolkovnik oldu. Olar ki hükümette yaşıyor. Demek Arslan Muradov mayor olur. Arslan Muradov tip bir yaptır pasportu ilçigana da berip bilýär diye. Türkmenistanyň kanunyna göre ilçigana beren ok. Ýurdun içindäki migrasiýa gullukları pasport stollar berýär. Berip bilen ok. Berip bilen o, ne berip bilsin? Barmak ýyzy var, barmak ýyzy. Berde konsoloslukka barmak ýyzy mı alýar? Ýok. Konsoloslukka sen normal bir dokument alsak oňa 3 ay garaşýar. Ola pasport bermek eken. Ondan korkup bara. Ben yurttaşına pasport alacağım. Vermediler, imkanı yok. Türkmenistan'ın öyle hayatta onu yapmaz. Ne için halkını içeri almak için zaten pasport ilk başta 10 yıl verdiler. Son 5 yıl verdiler. Son 2 yıl, şumal 1 yıllık göre. Ne için? Halkın eline gelsin diye. Yurttaşının halkın göz açılmasın diye. Rüstem. Yani halkın göz açılmıyor. Halkın göz açılıyor. Halk özünü ağladan oňa, özünü oynadan oňa, özünü sattıran oňa halk. Käbir ýalňyşanlar bar, olaryň tejribe bolýar, şol ýalňyşlardan, hatalardan halk tögeleme gerekli tejribeni çykaryp halk ätiýaşly hereket edýär. Tögeleme. Ştaýda ýene bir tesvir ýazypdyr. Men pikirimçe hemme ösen ýurtlaryň tarihlaryna diktator bolan hemmelerem başlarından şol diktatorluğu geçiren, hemmeti geçirenler, hemmetinin nemesinde bolmadyk. Ol ýalňyş pikir, hemme kişinin bir ayaktan sürmeller. Bizim ýurdumyzda häzir şol wakalary baştan geçirýär. Türkmen döwleti bu diýanyň bir tarapdan goşulýan belli bir demokratiya kulturuny, medeniyetine eýe boljak bolsaň, bir wakany biçirjek bolsaň, hakykatdan hem wagt gerek, belli bir sepgitleri, etaplary, prosesleri baştan geçirmeli. Şonu şu wagt inni syýasy düşünjäni beýan etmek, syýasy syýasat barada gurrun etmek stadiýasyna, tapgyryna şu wagt biziň vatandaşlarymyz, o taşary taklar şeýle. Ýurdun içindekilerin tak oňa gelenok. Şoň üçin bir adaty, bir ýagdaý aýdaýanda da gorkýa adamlar. Öz şu başyndan geçip duran ýagdaý atmaga gorkýa da, ondan intak siýasat, aktivizm, oppozisiýa oňa gaty ir. Döwrüň teknologiýa şertleri, bilim şertleri gaty gyzka wagtda şol zatlary durmuşa geçirmäge mümkinçilik berýär. Ýöne ösen aň düşünje bilen, dogry strategiýa bilen, dogry kararlar bilen, dogry adamlar bilen, maşenikler bilenler, owurlar, talançylar bilenler, haramzadalar bilenler, haramlar bilenler. Şoň üçin şunu ýadyndan çykarmalylar. Türkmen döwleti salam. Arslan Muradov, Türkmenistanyň kanunyna daşary ýurt pasporty ýurdun içindäki ygtyarly yerlerde, ygtyarly organlar tarapyndan berilýär diýen kanunyna madda bar. Şol maddany kanuny üýtgetmeseň bolanok.
sen başka yurtlaryň ilçihanalarına pasport berýärler, biziňkiler hem istese şolar ýaly edip berip biler diýsen, ol başka gurrun. Ol dogry. İstese edip biler. Ýöne edil häzirki ýagdaýda Türkmenistanyň diktatorlyk rejimi şol pasport bilen bağlı, pasportyň berilmegi bilen bağlanşykly düzgünü ütkötmeýär. Näme üçin ütkötmeýär? Öz bähwidine däl, diktatorlygyň bähwidine däl. Diktatorlyk daşary ýurtdakylar edip beýdip Allah zor bilen, haýwat bilen ýzyna getirjek bolýar. Şeýdip durka kanuny ütkötse bolmaz. Bolur, biziň üçin gowy bolar, ýöne öz üçin gowy bolmaz. Şoň üçin eden okşan. Türkmen gerçekleri diýär. Döwlet aga näme üçin bir çukura tükür bilemzok. Bir çukura tükürmeli adamlar, halal adamlar, hakykatdan hem halk üçin göreşýän, bir iş etjek bolýan adamlar bir wagt bileleşip işleşip ýör. Ina şoňam sowutnamasy, ina şu wagt garşyňyzda otur. Şu Rüssem bilen biz 2010-njy ýyldan eňne berip şu Türkmeniň siyasi, sosyal meseleleri barada bütün dünya köpçülüğünün üzünü çekmek barada bile işleşik gelýär. Rüssem bilen ine canly şahyat. O näme üçin biz bir çukura tükürüp bilemzok, biz ağzı bir bolup bilemzok, biz birleşip bilemzok. Bagyşlaň, adam satýanlar bilen birleşseňiz, siziň strategiýaňyzy, pikiriňizi, maksadyňyzy, siziň şahsy maglumatlaryňyzy satarlar. Nähili Ömrozok Ömürkuliýew satdylar, Abdukuliýewiň birleşen opozisiýasyny satdylar, ana şonda birleşdi opozisiýa. Birleşdi, näme üçin birleşip bilen o? Ana birleşdi şonda. Näme etdiler? Satdylar. Ýene şol aktyorlar, ýene häzirki adamlar, ýene häzirki parazitler, ýene häzirki peýtakeşler. Alla şolar sokdy, satdy. Arslan Muradov Türkmenistanda Türkmen raýatlary gerek däl, şu wagt olara ekläp bilere ýagdaý ýok. Näde o düşünýän? Näde o düşünýän? Birleşen Milletler Guramasynda we halkara guramalarda umuman bütün dünýäde ýöreýän käwir kanunlar bar, statistikalar bar. Şol statistikalara göre döwletliň büdjeti, döwletara gatnaşyklar, halkara gatnaşyklar hemmeti şol bir kada göre edilýär, düzülýär. Eger sen ýurdundaky ilat sany aşak düşse, azalsa, meselen çağa dogurulşy zady pesada gaçsa, näme diýär? Döwletler derrow şoňa pul kömegi, ýok kwartira kömegi, jaý kömegi, maşyn kömegi, ýeňilikler getirip başlaýar. Näme üçin? Sebäbi döwletleň halkara borçnamalary bar, borçlary bar, halkara düzgünler bar. Deňagramlyk diýen bir zat bar. Şo deňagramlygy bozmaly. Şoň üçin sen ýurdunda adam azalsa deňagramlyk bozulýar. Hasabat bermeli. Hasabat bereňde häzir Türkmenistan hiç wagt aýdanawa men ilatymyň ýarysyndan köpüsi daşary urda gitdi. Diýilmeýär, şonu kabul edenok, kabul edip bilmeýär. Sebäbi şoňa özü günäkär. Öz jinayatlarynyň bir kanun işlerinin üst açılýar. Şoň üçin şonu aýdanok, kabul edenok. Yine bir accountdan girdiňe. Ha? Bravo. Onu bağlayacak gel. Ya başka bir yere. Ha? Başka bir yere girdi. Selam diýer. Koşayın mı efire? Koş. Koştum hiç kim görünüyor? Yo yıldım gorkadan okyanı. Söyleme. Oli. Ben mikrofonu yapmayan sebebi yanlanya bir salam versin. Salam Devlet Bayhan.
üç adamın sesi birden açık bolsa ýanlanýa. Şoň üçin sesleri yapýan, siz gürlejek bolsaňyz sesleri yapjak. Gürlemejek bolsaňyz hem siziň sesiniz. Siziň sesiňiz. Yapjak. Şu programmada ýanlanýa şoň üçin. Ben häzirlikçe sesi yaptım, şu komentarya jogap bereýin Rüstem. Ösen ýurtlaryň hemmesiniň taryhlaryny okasaň, hemmesinden diktatorlyk bolan, diktatorlyk halkyň gözüni açýar. Türkmen döwleti. Sen bu diýanyň Almanytaýdan tasdiklanmadyk, tasdiklap bolmajak maglumat ösen döwletleriň diktatorlyk başından geçti diýende, meselem Fransa'da diktator bardymy? Paşa bardy, monarxiya bardy. Angliýada bardymy? Monarxiya bardy. Amerikada bardymy? Ýok. Yaponiýada? Ýok. Awa Italiýada Mussolini bardy, dogry. Germaniýada Hitler bardy, dogry. Skandinaviya ülkeleri, Skandinaviya yurtlarına bardymy? Ana şu ösen yurtlar. Ýewropanyň iň ösen yurtlary ana şolar. Skandinaviýadaky yurtlar. Şo taýda bardymy? Meňe ýadyma düşenok. Mene okumadym. Eger bilýän bolsaň ýatlat, Türkmen döwleti. Ösen döwletleriň hemmesinde ýokdur. Şoň üçin bir yere fokus eden wagtyň aýyl-faýlet jikme-jik et. Monarxiya bilen diktatorlygy garşdyrma. Monarxiyada da adamlar üçin eşeretli durmuş bolman bilen. Ýöne diktatorlyk aýry bir aýratyn bir sistema, monarxiya aýratyn bir sistema. Monarxiyada da erkinlik çäklendirilip bilýär, şu buý bolup bilýär, paşalyk nemesi bolansaň. Ýöne hemmesini bir ayaktan sürmediyen. Rüstem? Indi bundan soň şu migrantlaryň durmuşynda bir ütköşüklik, gowuluk zat bolarmy? Nähil pikirdesin? Migrantlaryň durumuna o şekilde her kim bir taraftan bir tarafa çekiyor, hiç açanın düzelmez, hiç açanın. Herkes bir tarafa çekiyor. Az bir olunca yaşlar hareketi var ya, yaşlar hareketinde de ben bazı zaman görüyorum. Az bir olunca eyle onu söküp yatıyor. O söküp var. Birbirine sökme. Birbirini söküp da bu şekilde Türkmen halkının ne edip az bir edecek? Sökme adam şeklinde gepleyen o zaman adam şeklinde geplemeyen o zaman gepleme. Ya Türkmenistan düzelmez Türkmenistan. Başından düzelmez. Oğlum tayinle otur. Oğlum tayinle oğlama 40 yaşını karış oturuyorlar. 40 yaşını oğlu geçecek. Oğlu geçse 3 köşük mü olacak? Yok. 3 köşük olmayacak. Bundan beter olacak. Eğer şu mal şekerin haltası 5 milyonsa oğlu geçen olacak şekerin haltası 10 milyon. Sadece şeker. Şekerin haltası olacak 10 milyon. Şu mal 5 milyon. Onun için ara hiç atınan yok düzelir yok. Türkmenistan ayağa kalkman adam kalmadı Türkmenistan'da. Kim kaldı? Sadece Taşlılar kaldı, Çağlar kaldı. Türkmenistan ayağa kalktı. Kim kalkacak ayağa? Yaş olunun emmesi gitti yurt dışına. İlle tam Bahadır. Rüstem Burmut, hayış. Arslan Muradov yakamı öğrenok, monarxiyadan diktaturan tapavdı yok diye. İnni Arslan Muradov sana son köyedek düşünür yani. Canlıgın. Monarxiyan adı üstünlü. Paşalık adı uje goylun. Monarxiya.
paşalık, edenettilik yönü. Sen häzirki diktatorluk rejim bilen yürüdülen yurdun adyna diktatorluk geçen oğa ýazylan oğa. Hiç bir diktator döwleti özüne diktator döwleti diýen oğa. Biz demokratik döwlet diýä. Biz şeýle gowy döwlet. Belarusiýa boyun alýarmy diktatura duny? Ya Hytaý boyun alýarmy? Ya da Rusiýa Federasiýasy boyun alýarmy? Demokratik Koreýa boyun alýarmy? Diktatorluk rejimi digini. Ya şoňa meňdeşler boyun alýarmy? Ady kağız ýüzünde başgaça yönü şol kağız ýüzündäki adından tapawutly öz bäkwitleri, haram bäkwitleri üçin diktatorluk rejimini ýöredýär. Hökümet ýöredýär. Döwlet, monarkiýa, döwlet guruluşy. Şoň üçin men şonu aýtjak bolýan taňa. Ştaýda Berdimurat Rahmetow Rüstem'e meň adymdan salam aýsan agam diýipdir. Rüstem sana salam aýdýar. Awa odaşym. Ýene bir sorag soň sana sorag berjek. Rüstem Nastya ýazýar. Bayhan Oradyň işleri näme boldy? Süleymanyň wakatynda näme gelişmeler bar? Şolar hakda da bir gytgazyk aýdyp geçseň diýipdir. Süleyman meselesini men aýtdym. Süleyman meselesi ün sowma üçin Serdaryň tagta çykyşyndan ün sowma üçin edilen zatdy. Dedawşina pidasy Süleyman Dedawşina şuňky dünkü ýagdaý däl. Onlarça ýyldan bäri dowam edip gelýän ýagdaý. Harby okullarda, internatlarda, azatlarda bolup duran ýagdaýlar. Şoň üçin eger şol ýagdaýlara üns çekjek bolsaňyz hemmesini birleşdirip, hemmesini bilelikde üns çekmeli, diňe bir wakany, diňe bir jenaýaty alyp şoňa fokus etmeli. Galan jenaýatlaram üýşürip serial görnüşinde şeýdip halka getirmeli. Ýöne şo Süleyman meselesini gün tertibine çıkaranlarına Süleyman meselesinden hem has ähmiýetli bir zat bady Serdaryň tagta çykyşy. Şo Serdaryň tagta çykyşyny bir gara atdylar. Ýalňyşdylar şonu. Öň Serdaryň tagta çykyşy bilen baglanyşykly bileleşip protest edilmelidi. Şoň bilen baglanyşykly gepleşikler, diskussiýalar edilip dünýäň köpçüliginiň ünsüni çekmeli. Şonu etmediler. Näme üçin bilenmok. Birek kör kanun, birek-birege söwüp, birek-birege ýamannap, birek-birege içi karakçylyk, içi garaçylyk edip dursa Türkmenistan hiç kaçan düzelmez. Kör kanun şöyle bir ýagdaý bar. Egri, dogry diýmeli, halaly harama gatmaly. Şoň üçin bu temada sen bilen men dogry alalaşamok. Bir pikirde däl. Gawat gelen zady bir nahar etjek bolsaňam saýlap edilýär, dogry dämi nahar etmek üçin zatlara. Ýön çüýrügem bolsa, bir hapada bolsa, hupada bolsa hemmesini üýşürip nemäň içine, gazanyň içine atýan näsiňe? Seljermelidir. Seljermeli şo zady. Rüstem bağışla ştaýda näme bilen baglanyşykly Nastyan. Bir soragyna jogap bermedim. Orazyň ýagdaýyny men başda da aýdypdym, häzir hem aýdýan, Oraz saglyk ýagdaýyny eser etdirýär. Oraz karantinada, Oraz gowlaşandan soň sebäbi 21 gün şol halkara zonada bolandan soň, tranzit zonada bolandan soň bir ýugunyňam bilmedi, adam ýaly bir nemedi ben bilmedi. Şoň üçin hem ruhy taýdan hem fizik taýdan näme diýeli gaty ejir çekdi, ýadady, häzir dynjynalýa, gowy dynjynalýa, özüne seredýär, o özüni tesisleýär. Nesip bolsa ýakyn wagtda şu ekranlardan
sizin öňüňize, sizin garşyňyza çykar, sizin bilen sorag jogap salamçylyk eder. Näme diýe? Salam Döwlet Baýhan, salam watandaşlar. Serdar Berdimuhammedow barada men pikirim itten bolan gurbanyna yaramaz. Dogry. Nüştaýda biri ýazýar. Rüstem şu gurruňy dakalat edip bolýarmy? Şol taktikany pikirlenmäne fakt barmy? Toyla Amanow düşünürjekmi näme arada gurruň edýändi? Bu topardat diýildi. Düşnüksiz soraň. Arslan Muradow, haýsam bolsa bir ýurdun taryhynyň gurruňyny edeliň de her kim öz pikirini aýtsyn diýe. Arslan Muradow, häzir 1 saat 40 minut boldy bu efir. Şoň üçin bu tema girjekkel. Eger hakykatdanam şu temada halka peýdaly bir maglumatyň bar bolsa, halkada peýdasy bolar diýen bolsaň, şoň. Ine men sana e-mail adresimi berýän. Habarlaşaly, bile gepleşik edeli. Başka da gatnaşak adamlar var bolsa gatnaşsyn, bilelikde oturulyň, diskussiýa edeliň, pikir alşalyň, halkyň aň düşünje taýdan, syýasy tejribe taýdan ösmeňne, baýlaşmagyna goşalyň. Baş üstüne. Ine e-mail. Ramazan Cuma diýe, Serdaryň meselesini ele almazlyklarynyň sebäbi özleriň şahsy girdejilerini yitirmekden gorkanlar üçin dile getirmediler diye. Başka näme bardy? Şutaýda ýene bir zat. Köne kino, köne senariýa diýäňiz da onna diýipdir Türkmen döwleti. Edilýär. Ýaman gowy aýtdyň şunu. Doğru aýtdyň. Arslan Muradow seriýosna gurrun edeli. Nirse muň ne seriýosna? Nire seriýosna? Arslan, men sana berdim adresimi. Gel edeli seň bilen seriýosna gurrun. Bolýa inni kefirlerde diýe. Bolýa Arslan, baş üstüne. Inni Rüstem. Mundan soň watandaşlar näme etmeli? Şoň bilen jemläli, senem kan nemede oturmaýyn. Efirem 2 saat bolup barýar. Häzir telefonum ötçe, nemede ötçe. Vatandaşlar näme edilýär? En kysasy vatandaşlar näme etmeli? Edirşmal Türkmenistany yurtdaşynda işleýänler pul uratmasa, aňyrdaky garnaşlar açlykdan ölýär bilýärmi? Aňyrdaky garnaşlar hojalygyny tamamen hojalyk şu Türkiýede işläp oturan aýla bağlı oturan 4-5 kişi ailesi var. Näme ýyp içmeli? Näme etmeli? Açlykdan ölýär. Aňyrda kizik çağ, bebekde çağ. Onna diktatorluk rejiminin Türkdäkileri Türkmenistana akitmek, ýyna gaýtarmak planlary onu dogry däl, provokasiýa bolýarmy, ýalan bolýarmy? Eger Türkmenistanyklary Türkiýedäkileri ekläp oturan bolsa, olaň ekleş çeşmesi elden gitse, ondan näme etmeli olar? Eklen çeşmesi elden gitjek, olaram Türkmenistanyň Russiýanyň gujagyna düşýär. Hem ailesi perişan olacak, hem kendisi perişan olacak. İki tarafını düşün. Hem hocalığına nerede otuyor, hem öyle işi gayet. Değil mi? Tamamen. Bütün, tamam. İnni şu, hani yor Türkmenistan'a gidelin, yörelin, yollar açılsın eyle. Yollar açılanı bilen. Türkmenistan döwleti aydaly 100 sany samolyot uçar iwereni bilen. Hemmesini Türkmenistana ýyzyna akideni bilen. Nemeli?
migrantlar şu işlep yörenleri çözülýärmi Evet. mesele? Men şu adamlara düşünüp bilemok, yolları açsınlar diye. O canlı sen onlar çeýilen näre pasportun köne bolan soň gidip gelip bilemok. Täze pasportdan bir gedek gitse, ikinci gedek gidesi gelen ok näme üçin? Aeroportda ahiriyet soruğuna çekýärler. En aşağı aeroportta 6 saat. En aşağı 6 saat. Sonra çekiyor. 6 saat sonra çek. En aşağı olan var ya hiç yıl sonra çekmiyor. Telefonun içindeki Gmail'inden bu neçeni nire girip çıkan neçeni hemmesini görüyorlar. Nire girip giden vaatlar zaten telefonunu ya taşlak gittiler. Telefonunu başka telefona gittiler. Ya telefonun Gmail'ini kaldırıyorlar. O şekilde gidiyor. O şekilde gidip de sen 6 saat sorguya çekiliyorsun. Demokrasi olacak Türkmenistan'da. Ben gideceğim demokrasi. Nerede demokrasi yapabiliyorsun? Sen hayatta hiçbir şey yapamazsın. Sen giderken zaten havalanında 6-7 saat en aşağı tutuyorlar. 10 saat 12 saat tutulan bile var. Nasıl sen Türkmenistan? Hem kendin gidiyorsun, kendini yakıyorsun hem aileni. Diyorum ya. Hocalığını seyrede oturun. Son eline karşı oturulan hocalıklar var. Bundan önce yollasın, pulu uğrasın da çağalım, onu bunu alayın, onu bunu giydirin. Ya mağazine yazdır mağazine. Mağazine yazdır da mağazin çam bir gün vermeden erteki gün boynuma çıkar. Getirer pulu. Rüssem. Hem zaten yazga olan ama. Rüssem. Bu inni daşar yurttaki işlep görenler. Türkmenistan'daki öz doğun arnaşlarını eklemeli mi? Ya da opozisiya pul vermeli mi? Hem Doğun opozisiya hiç kimse pul vermez. Hem opozisiyan guruyan fondlarını, guramalarını, partiyalarını finanstaydan gollamalı, üpçün etmeli şeyle mi? Normalde opozisiya opozisiya o kadar opozisiya olmak istiyor. Kendisi halkı kömür etmesi lazım ki halk gitsin. Ama sen halktan 5 manat pul almaya sen Türkmenistan devletinden daha beter çıktın kardeşim. Devlette ondan da aynı. Fark eden bir şey yok. Opozisyon o hemen Türkiye'de yurttaşını istiyorsun 400 dolar. Yani 100 dolar opozisyon vereyim. Olur. Başka gerek var mı opozisyon? Öyle bir şey, az önce bir diyor ya, Devlet Baykan, aktivistlik olursan bana ne açıman aylık verecek diye mi? Biz bu ne şeyler vermeli? Biliyor musun? Ben da röportaj verdim. Dünya Türkmenleri Türkmenistan'la Türkiye'de bulup yurt dışında okuyanların, işleyenlerin durumunu getirip ben 3 tane çağırma ben çağımın sınavını içerim 1 manat pul aldıysam. Hiç kimse diyemez bana Rüstem'den planladım 1 manat pul aldın diye. Ben 94 gün içeride yattım. 94 gün benim sonuçta evim kirada. Doğru mu? Ama Allah'a şükür çağla maaşta kalmadı, açıkta da kalmadı. Ya birikmişim vardı. En azından ben gelene kadar idare ettiler. Ve hiç kimse diyemedi. Rüstem pul verdik ya. Rüstem yaptık. Hiç kimse. Ama Türk mesela opozisyon ben opozisyon kuruyorum. Bana diyor 5 dolardan olmalı. Gönlünüzden geçeni. Öyle bir şey yok. Olarak zaten sen resmen dilecilik yapıyorsun şimdi. Kurban oldum. Yapmayın öyle şey ya. Yine Arslan Muradov koy neme yazdı, esir yazdı. Gitmek gerek değil. 2000 adam yurdun daşından olsa aktif harekette olmalı. Adamlar şunun ýaly efirlere gatnaşmaly, öz pikirlerini aýtmaly. Näçe adam köp gatnaşsa, şonça da diktatura çalt gider. Ine erkek görürüm. Arslan ömrüňiz ok bolsun. Sagja bol, daş etdiň. Ine, ýene bir Gorkyalar bilýärmi? Gorkyalar. Adnan Ardalip Yasamat bilen biri girýär. Döwlet Bayhan, sen işin yurdu düzeltmekmi? Ya sen oppozisiýan edýän hereketini tankyd etmekmi? Men şu soragyma hökman jogap ber pozmady diýe. Ine, eger sen
Adnan Ardal lakamly kimem bolsoň Hükman tel şol toparlaň biri sebäbi iňňäň uju saňa diýýär bolýar. Haram bilen halaly seljerip bilmeýän bolsaň, yalan bilen hakykaty seljerip bilmeýän bolsaň, kimin hakykatdan oppozisiýa, kimin hakykatdan oppozisiýa dälligini bilmeýän bolsaň, baraýdaly bolýar. Sen ukuyuň ýok diýeli şoňa. Bolýarmy? Ukuyuň ýok ekeni bolýar. Allah Hudaý bermeýändir. Ziyan ýok, bolup bilýär, her hili ýagdaý bolup bilýär. Ýöne senne eger logika bar bolsa, sen şunu şeýdip seljerip bilýän. Teret halka söz berýärler, halka wada berýärler, halka gaz berýärler. Ýöne näme üçin halk şolary diňleýän? Näme üçin halk şolaryň ýyzyna düşen? Halk näme üçin şolary gollan? Näme üçin halk şolara ınanan? Inanmak diýilen zat bar, ınanan. Hawa? Oşoň nirse tankyt. Halk inanmaýan bolsa, halk bil baglamaýan bolsa, halk özüni dudaga düşürtmeýän bolsa, allatmaýan bolsa, nirse şoň tankyt? Nirse tankyt? Yalana yalan diýme, lalla onu şeýleme. Onu edil şol diktatorlygyň yallaklary, ýalýaglary ýaly, ondan hemme zat güläle ulluk diýip oturmaly. Şeýleme Adnan. Hemme zat güläle ulluk. Awa Türkmenistan gülýäli. Hemme zat güläle ulluk. Ana saňa şu gerek. Nirse tankytmyň? Hakykaty çykyp aýdyp oturlar. Ine 2012-nji ýyldan bäri egine görüşip gelýän adam. Aýtmasyňmy hakykaty? Nirse şoň tankyt? Oraz hakykat aýtdy. Özüni gurban etdi, hakykatlar bilinsin. Azat Türkmen, Rossiýadaky we beýlekiler özüni gurban etdi şolar. Türkmen halky oýunsun niýetdi şonu. Şu hakykatlar bilinsin. Pıttıpıcurluklun, dilli uşuklukluň üstsaçylsyn niýetdi. Hawa erwet etdimi şolar? Bu hakykatlar aýdyldy, tankyt dolu minne şu. Bolýa daýany. Rüstemjan, hakykatı şimdi bak şey diyorlar ki hakikat halk biliyor zaten hakikati. Parti diyorlar. Yok parti tankit değil. Biz hiç kimsenin tankit edemiyoruz. Ben öz şahsım olarak diyeyim ki ben hiç tamam Murat Kurbanov olsun, Sapar Iklimov olsun. Kurdunlar. Halka peydası olacak zat o da etsinler. Halka peyda edileyen olursa. Ama halka peyda edileyen olursa etsinler. Ne benim Türkmenistan'a gidip de Türkmenistan'a yaşayacak halim yok. Keşke Türkmenistan devleti daha güzel olsun. Faydası deyip de yapabiliyorlar. Ama yapamazlar. Yok yapacağız diyor. Yapsınlar görelim. Nasıl yapıyorlar? Görelim. yalan bilen bolanok, absurtluk bilen bolanok. Yalan bilen absurtluk bilen bolanok. Yine de bir zatda mehribanda onlar. Şoň bilen şuň jemläli. Men muny döwletli maslahat gepleşiginde jikmejik düşündirjekdim. Ýöne häzir men size gysgaçyk düşündirýän. Döwletli maslahat gepleşiginde şonu men äni neşany bilen düşündirjek. Bu adamlar Hudaýyň bir ukuyup bermedik adamlary. Bir adama Hudaý berýär, beren wagty. Onun Hudaýyň bermese şol ilen kimligini bilip käbir adamlar haramçylyga, paraxorluga, diktatorluga, yallakçylyga, diktatorluk bilen bile iş etmege, paraxorluga, zatlyga goşulýarlar näme üçin? İlen artykmaç görünjek bolup. Hudaý maňa bermedi diýip. Hudaýyň bermedik zadyny pululyna alyp bolanok, häkimeti ele geçirip alyp bolanok, hiç adam etip bolanok. Bu adamlaryň häkimeti ele geçirjek bolmagynyň sebäbi halk bizi adam sanyna goşmady, halk bizi kimsetdi. Biz häkimeti ele geçirip eýdip tapawy ýok. Näle bolsa bolsun, häkimeti ele geçirip biz halkdan arymyzy aljak diýen maksatda. Başga bilen maksady ýok. Türkmenistanda etik gaýdan jenayatlarynyň, ogurluklarynyň, adam satyrşyklarynyň, paraxorluklarynyň, jenayatlarynyň hemmesiniň üstü açylmady ýaly, şoň hasaby soranmady ýaly häkimeti ele geçirmeli. Häkimeti ele geçirmek üçin diktatorluk bilenem bile
hereket etmeli, diktatorluktan aýratyn, birden diktatorluk gidäýse, diktatorluktan soňky häkimetde de men bäkwitlem gorulsun, meni gorusunlar diýip diktatorluk şol ruwatyň özüne diktatorluk bilen ýorganyň aşagyna girmeli. Şol ruwatyň özüne de gabat gelen bilen ýorganyň aşagyna girmeli. Ondan şol adamlar bilen birleşmelimi? Şuň nirse tanky hakykat aýtsan. Şular ýaly. Onda Rüstem Cemlek goýber, inniki gepleşigi baştan soňa inni baglandyň, baştan soňa gürleşer. Mesela şu ara neçe adam doğru özüyle 9 köyden kovarlar diýerler. Türkmenistan'a ara neçe adam gerek hakikati geple, hakikat aýtsyn ama yalan gep sözlemesin. Hakikat aýtsyn, benim varım ama yalan sözlemesinler. Herkese hakikat ne olur? Türkmenistan'da olmayan biten, ben Türkmenistan'da olan biteni, ben başka yurt ile alakadar etmez. Türkmenistan, yurt dışından çıkan aktivistlere de tamam başka yurttadır, ben de aktivistim de eyvallah kardeş, tamam sen de doğru et, seni de desteklerim. Doğru yaydan, yalan söyleme. Milleti yok ben öğüteceğim, yok millet ben ayağı kaldıracağım deyip de milletin ondan sonra da ortalık karıştı mı da yok ben istat etmedim deme. Ne olursa olsun. Sağda doğruyu aýtsınlar. Türkmenistan'da olan biten ki hakikati, gerçeği aýtsınlar. Yalan sözlemesinler. Ýaşlary aktivistlerem oda ýakyp tutturýan bolsalar erkek ýalam ýyzyna dursunlar. Şoňam jerimesini özleri çeksin. Halkdan pul dilemesinler. Halk günäkär däl, özleri dilemesinler. Özleri günäkär. Yaşlara ben sana destekliyorum, sen geple deyip de erkekten oğlan ya gıydı olsun, oğlan olsun, tutuluktan sonra ay bir daha istat edebiliriz o ay demesinler. Şunun arkasında dursunlar, ölene çenli edebilen olsalar. Arkasında dursunlar. Ve birini öne çıkarıp da ondan sonra da ay bol yaray, uruşta ölene bol yaray demesinler. Arkasında dursunlar. Kime mutlu olsun. Sağol Rüstem, ne diýip bolsa inniki efirimizde siz näme etdiňiz diýenlere edilen işler barada maglumat bereli. Tejribelerini paýlaşsan. Tesvirler var zaten. Bütün bundan öňki gepleriniň hemme tesvirde var. 2012'den 2019'a kadar hepsinin tesviri kayıtta. Ben ne var? Näme aýdylypdyr buna çenne? Biz aýdylmadymyz, näme aýdylypdyr, näme aýdylmandyr görsünler. Gerek bolsa olaram gaýtadan efire berip bilýär. Dogry dämi? Ömrüde geçiren gepleşiklerimi efire berdim. Sen bilen bileýän gepleşiklerimizi, beýleki gepleşiklerimizi hemmesi arhivde dur. Nähili sosial meseleler, siyasi, medeni meseleler gozgolly, nähili zatlar aýdylly, nähili hak hukuk talap edilli, şu zatlaryň hemmesini onu arhivden çıkarıp görkezeli olar ýaly. Köwüsü bağ bolsa. Olar näme etdiňiz? Çünki buna sen näme gepediňiz diýen bolsalar. Görsünler näme geplätdir. Şolar ýaly. Rüstem bugünkü efirimizde gijragan bolsa goşulyp öz pikirlerini, tejribelerini paýlaşanyň üçin köp sag bol. Üçünji bir söhbetleşimizden geljek bolmady. Ola minniki efire gow taýarlansa, onam efire goşar. Aktiv gürler ýaly, sebäbi ekrana çykan adam aktiv gürlemeli. Oturmalylar. Şoň üçin minniki gepleşige taýynlar. Doğru ne diyeyim. Ona Allah subhanahu wa ta'ala. Ha? Sağ ol, Allah razı olsun. İn kepleşige taýynlar diýen. Bolýa. Orunno. Onda häzirlikçe Hoşta bol, hormatly tele tomuşaçylar. Şonuň bilen şuňky gün efirimizi jemleýäs. Söhbetleşimiz
tecrübeli köne aktivistlerden Rüssem bolly. İnniki efirlerimizde de Rüssem we beýleki aktivistlerimizden netip bolsa şeýdip myhman edip tecrübelerini sizin dikkatyňyza ýetirer. Häzirlikçe 2 saat bolly şu efirimiz şoň bilen tamamlaly. Mundan soň mümkin bolsa bir yarım saat 40 minutdan geçmedi ýaletjek bolýar. Eger mümkin bolsa siz hem gollasaňyz şonu geçirmän şeýdip ýeňilrek gyzgarak edip taýýarlasak boljak efirleri. Şoň üçin hiç kim aýplaşmasyn, öte geçen dadeden ýerimiz bolsa ýa-da bir emosiýa häkim bolmadyk ýerimiz zadymyz bolsa, bizem etten, bizem gandan, bizem adaty adam, şoň üçin ýalňyşmaýan adam ýok. Öte geçen dadeden ýerimiz ýa-da biriniň göňüne degen ýerimiz bolsa bilmän, şolar ýaly bir sypdyran ýerimiz bolan bolsa, aýplaşma, bağışlan. Dünya Türkmenläriniň Demokratiýa platformasynyň Türkmenim kanalyny öýgiderli ýagdaýda gollaýanyňyz üçin, öýgiderli ýagdaýda ösdürýäniňiz üçin köp sag bolun. Bizim gaýtar hökümünden netip bolsa, şu karantina şertleri gutorandan soň dünya türkmenleriniň ilkinji öz başta halkyň kanaly hökümünde kanal edip size muny gaýtaryp edip berer. Şoň üçin bütün çekken zähmetleriniz, berýän gollawlaryňyz boşuna däl, ýöne däl, şolaryň hemmesi birigip netip bolsa öz kanalyňyz bolup çykar. Şoň üçin hem ady Türkmenim. Eger inglizçe diýjek bolsaň, men türkmenliyim. İngilizçe hem. Şoň üçin Türkmenim kanalynyň nemesine seretseňiz, emblemasyna, logotipine dürli renklerde ýazylanlar. Şoňam sebäbi şol manada. Halkara, hem milli, hem halkara bir ad. Türkmenim kanaly. Sizin kanalyňyz bolar. Sizin mikrofonuňyz, sizin araçyňyz, sizin diliňiz, sizin sözüňiz, sizin isleňiz bolar. Nesip bolsa, mundan soňam şeýle dowam edersiz. Hawa. Ştaýda onanyň ýolun ýöre diýe. Biri halka agdaly edýän sensiň döwlet sen näme üçin beýlekler bilen pikir alışman gaýtan tankit edýänmi diýe. Hawa. Ina bolam şol halal bilen haramy gatışdyrmaly. Hawa halk üçin göreşýän adamlaryň arasyna öz bähwidi üçin, öz haram bähwidi üçin dürli dilluşuklere, dürli adamlar bilen ýorgonyň aşagyna girýänleri öz araňyza goşun. Hawa halk üçin edilýän işleň strategiýasy, sırlary paş bolsun. Hawa size şeý dip ýanyk gidin. Bizem diktatorlukdan ýa öz hojaýynlygymyzdan para peşkeş sowgat alaly. Hawa bizem araňyza goşun. Diýip şol provokasiýa bilen hereket edýän adamlardan biri. Ine bir ýazýa, döwlet daga söýýän seni oğdanca oglan seni, şeker anlaýa. Bolýa-da. Şu taýda jogaplanmadyk bir neme bar. Türkmen döwleti Sawol gowy gatnaşdyň bugün tesirleň bilen toýuňda gaýsyn taňry alkyn. Ýollar açylany bilen döwlet aga ýurduň içine gireniň bilen hiç adam edip bolany kawy edilýärdi. Taýýarlyksyz uruşa, taýýarlyksyz ýaraşa gatnaşmak ýaly. Türgönleşmän, taýynlyk görmän. Okumany bilmän, ýazmany bilmän, nähili bilim bilen aň düşünjäni ösdürip bolmaýan bolsa, şolar ýaly sowgatdyrlyk. Nasiýa dogan gaýrat et, şol ýanky şeker anlaýa özüň jogap ber. Men adymdan, men bir apajanym hökümünde gaýrat edip özüň jogap ber. Onda mehriban doganlar şunuň bilen hoşlaşýas. Kanalymyzyň e-mail adresini ýaňy berdim, görkezdim. Şu kanalla nähili
temalarda nähili gurrun edilmegini isleýän bolsaňyz, özüňizem halk bilen halkyň öňüne çykyp pikir alşmagy isleýän bolsaňyz, bilelikde iki adam bolup çykyş etmelimi ýa bir näçe adam bolup özara pikir alşyk etmelimi, diskussiýa etmelimi, nähili formatda bir özüňizde kanal bolsun isleýän bolsaňyz, size nähili gepleşik ködürlenmegini isleýän bolsaňyz, şonu aýdyp ýazyp durun. Bul bize näme üçin gerek? Netip bolsa şu karantina şertleri aýrylandan soň Türkmenim kanaly sizin halkyň ilkinji kanaly bolar. Garaşsyz öz başda kanaly. Hiç hili başka propagandalaň, başka kolonial batywaljykly bähbetleň propagandalaň hyzmatynda bolmaýan, täsirinde bolmaýan. Ana şonu, şoňa çenni biz telewizdiýa ögürleýänçäk bizim formatymyz, düzgünimiz, gepleşiklerimiz ornaşsyn, yerleşsin. Şoň üçin bir adamyň, 5 adamyň, 100 adamyň etjek işi de şu bütün dünýäde informasiýon görüş gidip dur. Informasiýa söwüşi gidip dur. Biz türkmenler bolup şoňa öz başda garaşsyz kanalymyz bilen, öz türkmeniň halkyň bähbedini gorlaýan kanal bilen goşulyp bizim öz ornumuzy almasak, biz bu informasiýa görüşinde ýa galyp bilýäs, maksadymyza ýetip bilmeýäs. Şoň üçin bilelikde informasiýa görüşinde halkymyza aň düşünjäň ösmegi taýdan erkinlik görüşiniň has öňe iterilmegi taýdan bilelikde şeýdip goşalyň gollaw bereli. Berip duran gollawlaryňyz üçin köp sag bolun, toýuňyza gaýsyn, Allah ýalkasyn. Bu kanal men kanalym däl, bu kanal Türkmeniň kanaly, bu kanal halkyň kanaly. Şu kanal birazjyk şu kanala YouTube pul berip başlady diýibem, bynjalyk bolanlar bar. Hemmesiniň men hasabatyny şu ekranlardan size berjek. Eger bir ýerden bir köpük girdeji gelýän bolsa, şo girdeji nirden, haýsa ay, näçe geldi, şo girdeji nire sarp edildi, kime näme gönükdirli, hemmesiniň hasabyny şu taýdan men berýän. Nesip bolsa. Bermejek hasabatym ýok. Ýöne şonu diýenlerem, bynjalyk bolýanlarym öz kanalynyň girdejilerini, şo girdejilerini halkyň bähbedine ulanyp ulanmaýanlygyny subut etsin. Ina men aýtjak soňky sözüm. Studentçik agam tankit edişin gowy tankit bolmasa ösüş ýok. Ýöne sen pikirimçe kim halky satmaya apasyonerleň içinde. Studentçik bek özüň baka ber. Hemme zat görünüp dur. Onda da şu wada çenni düşünürçe bolly hemme zat. Şoň üçin men polemika, dawa jenjeler da giresim gelen ok. Men energiýamy, güýjümi, gaýratymy halka peýdaly işlere, halkyň aň düşünjesiniň ösdürilmegine, türkmeniň tanadylmagyna, türkmeniň informasiýa, media, metbuat arenasyna üstünlükli görüşmegine, guramaçlykly hereket etmegine gönükdiresim gelýär, energiýamy, ünsümi. Şoň üçin men bagyşla hemme zat görünüp dur özüňem düşünýän. Şoň üçin men jogap berjekkä Jeremy Demir, döwlet eger mümkin bolsa orçada gürleseň diýe. Sebäbi Türkmenistanyna köp sanly ýevrey, orslar, türkmenler ba ors dili, esasy dili ors bolan diýende Jeremy. Men ors dilim gowy däl. Şeýle iki çak gürleşmäge gowy. Ýöne men 27 ýyllyk habarçylyk, metbuat, jurnalistika işimde ekrana çıkan wagtym gowy bilýän dilimde, başaryp bilýän işimde
goşanıp goşadym gelýär. Men ors dilimiň derejesi haýsam bolsa bir platformada kanalla gürlär ýaly derejede däl. Men gelinim orsam bolsa, men orsçam gowdal. Şoň üçin bagyşlan orsça gepleşik ya orsça maglumat gerek bolsa Kronika Türkmenistana saýty bar. Ya-da biz haýyş edip bilýäs Türkmeniýe birleşiň çemenören özü orsça gowulýar, töweregini orsça bilýänler bar. Şolar siziň islegiňize görä diskussiýa gurnap, gürleşip bilerler. Siziň islegiňizi şeýle görnüşde kanaatlandyrmaga men kömek edip bereýin. Ýöne özüm orsça gürläbiljekkä bagyşlan. Şeker Anaýwa diýär. Näme boly men dogry aýdýam. Diýär. Sag bol Şeker, komplimentin üçin. Men maşgalanma, Hudaýa şükür. 2 sanjagam çaganma. Men gözü daşarda bolan adam diýär. Hudaýa şükür. Şoň üçin Allah azyrmasyn. İşin ileri bolsun. Hemmämiziň işimiz ileri bolsun. Hemmämiziň. Bu bir döwlet baýganyň ya döwlet baýganyň eňinleşleriniň dünýä türkmenleriniň hereketiniň ya hak bileleşigindäki öz başdak hereket edip beren ýöne halk üçin bir iş etmeli bolanyna bileleşip hereket edýän hak bileleşigindäki toporlaň hereketleň öz başdak aktivistleň işi däl bu. Bu halkyň hemmämiziň işimi. Bu hemmämiziň işimiz. Bu hemmämiz gyzyklanýar. Hemmämize täsir edýär. Şuň birimiziň bir ýerine bir zat bolsa, erteki bir gün hukman başka biriňize de gezek getýär. Şoň üçin howpyň öňünden gaçmaly. Rüstem Yusupov biraz ýarawsyz, şoň üçin irrak nemetdim diye sağ ol. Jeremy Demir sağ ol. Men şeýle kömek edip bilen orsça temada, orsça dil temasynda. Başka nähili düşündürüş gerek bolsa, onam size berers. Eger isteseňiz men size ýene ýatladyň. E-mail adresimi şu e-mail adresinden habarlaşyp bilersiňiz. Size nähili orsça maglumat gerek bolsa, rus dilinde men sizi rusça bilýän aktivistler bilen toporlar bilen kontakt etdireýin, tanışdyraýyn. Siz şolaryň üstü bilen pikir alyşyp bilersiňiz. Türkmenistanyň ýagdaýyny sorap, Türkmenistan aradaky ýagdaýlary, öz tejribeleňizi Türkmenistan bilen baglanşykly, öz pikirleňizi, ideýalaryňyzy aýdyp bilersiňiz. Bul kanalyň ady Türkmenim bolsa da diňe türkmenler. Biz ähli umumy adamzat gymmatlyklaryna sarpa goýýar. Bizde tebigat bilen garmoniýa bar. Biz hemme zady bumerang görünüşini kabul edýär. Ýagşylyk etseňem özüňe gaýtyp gelýär, ýamanlyk etseňem özüňe gaýtyp gelýär. Ýagşylyk etseň sen bonusdan köpelýär. We şol seni maşgalany, senden soňky tohum diýjeňem kyn ýagdaýda gorap bilýär. Şoň üçin ýagşylyk etmeli. Halk üçin görüşmek bu mukaddes iş. Şoňa hemmämiz goşulmaly. Milletin kim bolsa tapawdy ýok. Köküň Türkmenistandamy? Köküň. Sen Türkmenistanda dogrulyňmy? Bolly. Sen şol ýurduň adamy. Sen şol ýurduň watandaşy. Hemmämiz adam ata bilen howa nedene? Şeýlemi? Ýöne atlamyz tapawutly. Olam edil familiýalarymyzyň tapawutly bolşy ýaly. Atlamyz tapawutly. Aslynda hemmämiz bir maşgala, bir aňrymyz bir, hemmämiz şol bir adam. Inni iň soňky üçtaýda ýene bir şunça aktivistlerden şu kanallan başgasyny göremegem, inanamagam, beýleki aktivistlerden edýän gurrunlaryna many ýok. Men pikirim boýunça Döwlet Jumakuliýew atdaş sawol ýöne şeýle urdat bar. Inni biziňe işimiz aladamyz sebäpli hemmeni seretmäge mümkinçiligimiz bolanok. Ýöne aslynda iň dogrusy näme bilýärmi? Hemmeni seretmeli, deňeşdirmeli, analiz etmeli. Iň dogrusy şol.
Şoň üçin hemmesine seretmeli. Ine Baky çıkış edip gürledi kanalla Baky dip biri. Ine Baky, ondan Garajowlun yeni bir topar egin neşlemez aktivistler var. Hemmesine seretdiýär, hemmesinden netije çıkarýar. Hemmesine özüçe baka berýär. Ana şonu etmeli. Bizim men wagtym bolanok, men wagtym bolsa, men oturup seretjek hemmesine. Menem analiz etjek. Gowum görýän şonu. Ýöne wagtym ýok dogrudan. Men yetişi bilemem. Şoň üçin bagyşlan. Oson käbir wajyp berlerini kesip iyi berip egin näşler şeýdip görkezýärler, bolmasa men hemmesini demedem mok. Ankara'dan Gülcan Yavuz Apacan gowy ödün gowmy henidem şol tagamly naharlan tagamy damağımızdan gidenok köp sağ ol ellerine güller üstün gowy sizem hemişe gowulun sağ ol habarlaşdyň ýazdyň Taňary alkasyn Studentçik bek döwlet agany Google'la koyanыңızlar. Ha, uğruna koyuңızlar, olar ýaly ýazsaňyz. Düşünmedim. Kim görýär diýeňek. Şeker Anaýewa oýna diýär, tügelemen, sağ ol. İnniki efirde edilmeli gurrunlaryň temasyny belledeliň diýen Arslan Muradow. İn gowsy gel e-mail ile ýazyşyp şo taýdan maslahat edeli. Hatta bir anketa goýaly. Temalar bir näçe variant edeli. Kim şol biziň tomoşaçylarymyz şoňa näçe köp ses berse şoňa görä taýýarlaly. Bolmazmy? Şeýsek gowy halkyň gatnaşmagyna. Jeremy Demir men düşünýän türkmençe gepleşik dilim ba, gepleşik derecede dilim ba. Ýöne tanışlam üçin şul aladan edýänliğe köp sawol size diýipdir. Sawol Jeremy Demir tanışlaryň üçin aýdyşmaýaly ýa men e-mail adresimi berdim. Men gramatna rusça gürleýän aktivistlerimiz bilen, eňneşlerimiz bilen sizi we siziň ýanky alada edýän watandaşlaryňyz, illeşlerimiz bilen tanıştyryp, şolar bilen bilelikde hereket edip bilerdiňiz. Türkmeniya Abdinyates diýip bir toparymyz bar. Türkmeniya Unit, Türkmeniya birleşiň. Şo toparda orçça gowy bilýänler bar, çemen ören ýol başçylygynda. Şo taýdan arkaň gepleşip bilerdiňiz. Rustam, salam aleykum döwlet dost. İşlerin gileri gitsin, Allah seni başkalaryň gorasyn. Amin. Hemmemiz gorasyn, hemmemizinki gitsin. Bir adamyň ýagdaýynyň gowy bolany bilen ýurt düzelenok, durmuş düzelenok, hemmemizinki gowy bolsun. Hemmemiz sag bolaly, hemmemiz şat bolaly, hemmemiz baý bolaly. Bolmajak zat däl. Şoň üçin Orazow akıl we pikir näme şol barada tema bolsa gowdy diýär. Pelsepe girýär, pelsepeçi getirmeli bolýar. Pelsepe. Ananyň ýolundan ýöre diýär, döwlet halk şar ýaly niresinden partlajagy belli däl. Biri-biriňizi tankit etmeň, göreli nirden patlajaktı. Doğancan, tankit däl, hakikat. Tankit elbette edilmeli. Yerlikli tankit, medeni tankit gerek, hökman gerek. Hökman gerek. Näme diýär? Dost dostun aynası diýär. Biziň aynamyzam siz halk. Halkda biz özümüzi görmeli. Özümüz näýle alyp barýan bolsak, şonu biz ayna seredimizde görýärse, bizim şu işlemizin netijesini halkta görmeli. Halk şoň üçin öz belligini gerek bolsa tankydyny hemme dadyn aýdyp durmaly. Biz tankyda garşy däl. Ýöne biz halky allayanlara, allajak bolýanlara garşy öz paspojurluklaryny, haram niýetlerini gizläp
Yeni halkı yakacak bolýanlara karşı biz diňe duýduruş berýäs. Ananyň ýolu ýöre diye. Şeýle berdat da. Anketa edeliň. Hakykatdanam halka duýduruş bermäň. Nämetse şonu etsinler. Kim ýansa ýansyn. Näme bolsa şo bolsun diýen bolsaňyz. Kabul, razy edeliň. Anketa guraly, anketa. Eger hakykatdanam köpçülik şonu isleýän bolsa, hiçtat bölüjekken. Aýtjam plan alapdyr. Ya yalan gurrun hiçtat diýjekken. Bolýar? Edeliň şonu. Şeker anayba. Ýok döwlet dawa ýalňyş düşünmäň. Men sizi hormatlaýan, söýýän. Sag bol. Sag bol. Bizim hemme watandaşymyz söýýär. Kökümüz bir ýerden, şol bir howadan, suwdan, toprakdan. Sag bolun. Sizin gollaryňyz bilen Türkmen döwleti %100 dogry size de işleriňizde üstünlük gardy öýdýän. Bile. Size de hemmämiz bile. Hemmämiz üstünlük hemmämiziň bolsun. Hemmämize bile bolsun. Allah jan hemmämizi bile ýalkasyn. Diňe gowluk görkezsin. Biriniň ýalňyşyny aýtmak tanqyt dälipdir. Nastyýa sag bol. Döwlet dawa täze Türkmenistanda din tarapdan nähili işler edilmeli? Meselem mektebe ýa ýokary okuw jaýlaryna hyjaply barar ýaly etsek nähili bolar? Studençik bek bu gaty çuňmur tema. Muny aýratyn gürleşmeli. Umuman dini temany aýratyn gürleşeli. Şunu aýratyn gürleşeli isleseň gel efire bile pikir alşaly. Başka da pikir alşaklar var bolsa olaram getir. Halkyň öňünde pikir alşaly. Ina şolar ýalaky edilseň tesvirin goýuşum ýaly ekrana goýoýun. Gatnaşsanlar, tesvirçiler hem gatnaşsyn. Myhmanlar hem söhbetdeşler hem gatnaşsyn. Hemmämiziň gatnaşmamyzda şolar ýalaky pikir alşaly şu temany. Din şolar ýaly gorkular ýaly temamy. Din gat hoplumy? Hawa diýip. Din erkinligi, din azatlygy şu arada gurrun edeliň. Ramazan juma tanqid etmeden ýol ýörap bolmaz, dogry. Hawa baky bilen çykyşymyz ba. Baky bilen çykyşymyz ba. Baky bilen çykyşymyz ba. Baky bilen ýene bir gowy çykyşymyz ba. Netip bolsa onam halka ýetirer. Baky özü bilen bağlanşykly aýdylýan zatlara we başga zatlara ýene täze faktlara goşup aýtjak diýdi. Baky bilen gepleşigimiz bar. Onam şu dünýä türkmenleriniň Demokratiya platformasynyň Türkmenim kanalyndan size hemmesini nesip bolsa ýetirer. Baky bilen gowy gepleşik bar. Onam bilen 2,5 sagata golaýlady. 23 minutdaň ýaly şu siziň tesirleriňize elimden geldiginden jogap berdim. Mehriman tomaşaçylar, eziz doganlar, köp sag bolun. Şular ýalaky derdimizi paýlaşyp, pikirleriňizi, ýürek duýgularyňyzy paýlaşyp dursunuz, gollap dursunuz. İl bilen gelen toýda bayram, ilimünüm bolmasa aýymünüm dogmasyn diýe. Ömrüňize bereket, öýüňize bereket, elleriňize güller bitsin. Gözüňiziň hemişe nury ýallardap dursun. Seredip oturanyňyz üçin tesir ýazýanlar elleňiz dert görmesin. Studençik bek agam men gepleşige barmaktan gorkamak, ýöne boş wagtym ören az. İşten çykyp okuw etmeli bolýan netip bolsa men siziň bilen hökman baglanşar. Studençik bek ina şu wagt sen seredip otursun, diýmek wagt tapdyň, sag bol, ömrüňiz ok bolsun. Şeýletip bilýän temany bellämizden, temany öz aramyzda temany keskitlämizden soň, ýanky dini temany sen öňe sürdiň, ýalňyşmaýan bolsam. Hawa din tarapdan näli işler edilmeli ýani. Meselem şu dini Türkmenistanda din nähili bolmaly? Din bilen baglanşykly siýasat düzgün nähili bolmaly? Dilen temada hökman günefir etmäge gerek ýok.
soraglary taýýarlar. Soraglary men okar, jogaplarym sen aýratyn ýazyp ses ýazyp edip iýerseň ýa-da video ýazyp edip iýerseň, ýüzüň görkezmek kökmannal, ýöne bir video ýazyp edip iýerseň bolar, ýa-da ýöne ses iýer, kartina edip goýup bilýän kanallarga beýleki aktivistlerimiz görýän, men oturan garşymda bir surat, kartina şolar ýaly edip bilýäs. Her hili usuly bar halka hyzmat etmeň. Her hili usuly bar. Her kim elinden geldiğinden boyunun mukaddes borcu hükümünde halkın geleceğini, bizim çağlarımızın geleceğini, vatanımızın, toprağımızın, yurdumuzun geleceğini koştu. Tiz vakittan hemme zady düzeltip bolýar. Halk özüni ağladan ok, yalançylara halk ananan ok. Ine şu esasy bize güç kuvvet veren, bizi ruhlandıryan en esasy faktor. Şoň üçin halkym, Türkmenistanyň watandaşlary, ömrüňiz uzak bolsun, Taňry ýarkasyn. Ýene-ki furduşyklarymyza çenni, Allah ýarıňyz bolsun, öýüňize bereket, ömrüňize bereket. Eliňiz, ýüzüňiz dert görmesin. Toýda görşelim. Sag bolun.